pul bilen. Bir ýurtda adalat pul bilen satylsa şonýaly bolýar-da. Adalat pul bilen satylsa, pul bilenem ýapylýaram da. Ondan halkda diňe ýa özüne saýmak galýa, ýa-da aýaga almak galýa-da. Amda üstünçük variant bu. Birincisi vayanyn ayağa kaldırmalı. İkincisi Arap bakarın etmeli bir onu mesela adam olup benzin koyup yakyan birleşip metre koymasın. Edalasını yoluna. Üçüncüsü 3 provoşuluşup Amerika'da virüs yasadı ancak jılaşı da zombi atamarlar bilen. Üçüncü. Yoksa ta ki saytip olma. Düğünsüt oturayma tamam derdi. O diýenden hemmesem halkyň aýaga almagy bilen bolup biljek zatlar diňe. Halk aýaga almasa, Halk ayağa kaldırıp olmaya bunlara üyünü bir vada olsa oturup bilmediler, graver sürtüp bilmediler ayağa kaldılar. Ya bankta sıfıraftar bilmediler. bolarlar bir sebäp bolur, bir çykalaga bolar, hukman Allah'da görýändir bu zatlar. Hukman bilen. Türkmenistan'da mı? Ayağa almana gerek yok. 3-4 ming sany, aňyrysy 10 ming sany gahraman çykaýar şonça halkyň içinden. Terden bir peygamber çıkardamasın, ya mehdi bir zat. Men mehdi diýipem mi adamlar ölçüp? İşte näme gerek? Gahraman gerek. Kahraman? Çıksınlar, özüm hemmesi her vilayetden bir 500 kişinin topla vilayetlerin esasy edaralarına git. Eline plakat al, medyanam, canlı yayınam açsın hemme kişi. Mesela men aýtýanna bir gün ýani özüme bir zat etmeyi düşünsem diýen her dille gürläp media yayınlap ine bizim ýurtumuz şunýal men geljegime umyt göremok. Omçunem bu işi etýänlip hemme ýerde ama Twitter, TikTok, YouTube hemme yerde paylaş. Böyle getirem. İngazından dünya ister, tutuş dünya ister. Tarih. Medya ayağa galar. Tarih demek geçmişin bilmedik, geljegin bilmedi diýer ama bizim tarihimiz şeýde. Türkmenliğin taýpa tire. Şo bir alan, bir zaýran edin. Şoň üçin hiç platly ütkeme diýip bäri gülmek üçin gelbermi? Nämeçe boljagy ise çare ýok. Dağıttır da diýýärsin elini. Yo, hiç sat ütgönmese men saňa aýdylmy näme boljak onda? Hiç sat ütgönmeýär däl. Elindäkine mitrme ähtimal bar şu wagt. Elindäkine mitrseň näme etjek onuň, ýani watanyňy, topragyny mitrseň näme etjek? Tamam, maňa da ýatarajagym ýok, ladym ýok, maňa tokoy ýöne başgalara ýürüňe goýady. Yo, men o ýatarajagymdan görüň edem ok. Tutuş Türkmenistan mysal üçin adamlar taşlap gitse, soňam aýbar sebäp bilen aýdaly ýurdumuzy başga bir nemeler alsa, bir hilek bolup bolagadan. Hemmemiz üç Afrika gidersen. Yo, hem näme dert bilemem, hemmemiz üç Afrika diýip götümde ýaprak takyp ýaşarsa, pul ýok, lat ýok, arkaň Buluşlardan, Kürtlerden bir Otaylı tapawdymyz Türk ve täze baydyk tikip täze. Watan bolmady. Karamaşyn ýok. Ay mena o derejäge gelse wara, Eýran türkmenleri bilen Owgan türkmenleri gelip düzüdik giderlerim ka diýen. Yo, ola gelipdir. Bizden üç Afrika gidersen. Men halk edilmejek bolsa onna gelin bize deliňlay diýerler danym. Gelip düzüdik giderlerim ka diýen mena. Yo, ola düzüdür de ýa bizim üç baýdan Afrika gidersen näme gerek? O işikler diyor, iyice işikler diyor. Hiç kime verem zok. Bu ýurdam düzüdýär ýerlerde. Oşun ýunap çyk gaýdarlarym ka diýen mena. Çünki olar aman agdy bir. Owganlaky türkmenler, Eýranlaky türkmenler gatagdy bir o. Ay, onun içinde de agent kana ama birgeden efkerle solun yüzünden, öbüye solun yüzünden patılya dizbat eti. Ganimat kaz ýol goýul ama meňe özüm şu awwanla problemde boldum. Ýokla ýok. Köpse agent var ama hudaýy. Ýokla. Agentlaryň kan. Gördüňmi gepleşip gördüňmi? Nerden bilýär? Awa. Özüm şu taýda boldum, Sarason tekde boldum.
Saragystan hem İran türkmeni barmy ýa owgan türkmeni barmy? 18-18-nji zasdaby İran awwan 3 trigonlik dikdi. Awwanyň obatan mekyn, İran'a mekyn. Awwanyňkyna gelýärler. Türkmenler amma bir kiçiňerek obasy 1 kilometr, 1,5 kilometr aňyrda. İçinde 2 tane şah var diýip tutuş otayda bilýän näme? Ondan sonra ýöne prosto içinde agentlaryň känýän. Olam etjek zatlar ne gününe ideýalar da. On soňçy olardan hantama bolup bermerler. Istek özümüz etmeli, etip bilmesek de hemmemiz aýsmyň aýtmýar Afrikaga diýip götümüde ýaprak takyp gelmeli elimide agaçlardan. Gelmede naýdan ýa. Täze baýdagam tiker. Oo. Bäsana göl ýok, gaý ýok, zat ýok, akmasyn, garamasyn ýok, ýaşarsa. Adam ýitirjek zady bolmasa, haçanla ýitirjek zady bolmasa gözüne gorkom bolmaz, hiç adam bolmaz. Oňa azarly. Bu wagt bar umyt şo. Her hojalykdan birisi türkçe ötsin, orsa ötsin. Onam artık olam kıyınlaşı verse ýitirjek zatlaryny başga. Adamda umyt bolmasa hemme zat eder. Ay mene gitmen Afrika. Mene gallanca da galar ýöne gidenlere ýoluňyz açyk bolsun diýer. Näme diýenler özüne gerek gel bolsa. Özüne gerek gel bolsa şo ýaşaýyş, şo ýurt, onu Afrika gitsin, o Hindistana gitsin, Pakistana gitsin, işim ýok. Salam. Salam. Aleykümselam. Nur ağaň näme o taliplerden pul ýöne ýetýär? Vay balıktın ay o men o sanan torayan Talibandan torayan kömek edin diýen şu sizi bir zat edip egilleri bilsem bolýar bara. Ýok sen näme o ağaň? Menem torayan bam toraň. Direktir de navet etdirjek bolýar. Kelwan sen bara. Sen bilmedin. Kelwan. Beýtlerme diýär. Tanrı dis pelwan wagtyň proň sen kime gelir öda bir gün. Onu görel wakaly içindenem gülýänmi şo wagt ýa aglaýanmy? Öne peýda bermez, nämeseňem şo wagt. Wagtynda hani kur toýduňyzla ýo pelwan, hani wagtynda kur toýduňyzla batyrdyňyzla ýo. Ha? Näme boldy sesiňiz? Arada men hem sizin tarapyňyzda diýip biziň tarapymyza geçip gördüň. Näme boldy? Iki tarap oýnap görün. Ey, hökümetiň işgärler şu pelwan handur diýip iki tarap işleýändir men size aýdaýyn. Siz yıkılsanız bärik geçýär şol bolan men size aýdaýyn 100%. Ýöne o adam bilen götürdi. Damar hawasynda otur o ýuwaşo. Pelwan handur diýip. Seňem soragyň ýaşy. Kompletda kaň interm işleýärmi? Mardaky. Men ağam bilen işim bolmady, sen öz ağaňy düşünýär. Milli howpsuzlykda kaň henidem işleýärmi? Şoň arkasy bilen tensiwatlar edip görsiň, şoň üçin edip görsiň, ýalanmy? Şakal, öz wäsbidiň üçin halky satyp görün, halk düşmany. Energetika da akıllı boldy. Bar aşakda sartarsana sen o. Bu näse wagt deport bolýar? Ýa-ni men ýüze zady balaý, taýyp tanyatlar gitjek gerýär, elimizden aýamyzyň içinde otur o. Gitjek gerýär. Öýde ol gapçyk özü gelýär adam. Nire gitse de özü gelýär. Bir halkaýa galsa hasaplaşýar adamlarymyzyň biri ýankam. Nura goýun wagt görüp İzmir'den bir ýerde goýun wagt görüp adam ýanky baran bilen. Şu agnostik bir imana getirsen Nura. Gözüňiz açyň, gözüňiz kör, golaňyz ker bopdur, köpeňiz. Kur'any Saat gelende oňa deýişli efirlerem bolar, hatda telewizionyada da bolar. Ağamsı bolsun da giderin şeriat gerek kan.
Bir Biz adam şeriat getirecek biz diyemiz. adam Ay şunun için hiç hasan şeriat getirecek diyemedik. Diyen bollagy. yerimiz hem yok. Biz onu biz yüreğimizdeki iman oyunçu gürleýär. Atak Demokratiya oyuncagy diýdi. biz kanun oyunçu ýurdu dolandyrar sen mämede deňlik ateistiňe mi ýaşar, elikiňe mi ýaşar, belikiňe mi ýaşar. O sen dine inancıň zadyň o maddalar dura, konstitusiýa dura. Oňa sonra da çekilmeýäňiz, oňa Ýokarda şu üç harpa da dinletme şu zatlar aýdyp diýip bara adem etmeseň oňa düşünme. Ýöne şuňa da ýol berilmez ýani. Men imansyz diýip bara imanlaryň dinine hormat goýmazlyk oňa da ýol berilmez ýani. Her kim öz çägini biler. Men bir zady düşünemem. Men musulman ýaly bolmy? Men musulmanlar agnostik manisem köp bilenok. Onam izarlar körsüre bilerler. Ýöne biz Kur'an okuýas. Men Bibliýany okuýas. Agnostik ateist sen diýen zatlaň agnostikliga deňgelen ok. Köpden okuyan. Ýöne bular bar, Kur'an okumany men musulman diýip, şo onun bilen eşden 3-4 tane video görüp musulman ýalada. Bolýam şol. Kur'anyň odaýa okudyara. Okan okly, eden okşa onun bilen sam çykaçagalardan 4-5 sene okuwagyn. Sen okudyňmy? Sen okudyň we iman getirmediň şeýlemi? Men agam 100% soňra ýetem, ortasyndan geçdim. Ýöne ýeten ýerim boýunça Hudaý we hadisem daýdy diýen ops. Men agnostik bolmany aýtdym, terjih etdim. Her kim öz dini özüne de. Sen gören zadyňdan ýaňda sabar, şeýlemi? Şo, men Kur'an boýunça gidenem, hadislerine näme bolýar? Bolýar, Kur'an boýunça gidýän. Ýöne Hudaýyň barlygyna we birligine Hudaýyň barlygyny bilmek üçin 4 tane sebäp aýdyp bolýar. Ýöne agnostik diýmem özi illik herda etseňde şo Hudaýyň barlyg anyk derejetine ýetip bilmejekdiňi bolansaň agnostizm diýilýär. Ay men häzir saňa Hudaýyň barlygyny bilsem, näki Hudaýyň etseňde Hudaýyň barlygyna ýetip bolanok. Enek agam bol din boýunça ýekeçi tadyçyk. 124 000 tane peýgamber getirdi ýa-da hadislerde. Hadis boýunça etseňde ýöne Kur'anly bar 20 näçdiki diýdi. Näme üçin hemme gelen peýgamberler şo 4 tane ýere gelýär, 4 tane ýurda. Hytaý, Amerika, Yaponiya, Koreya, ya Türkmenistan, olar ýurt dämi, adam dämi. Näme üçin ondan Kur'any edin arapça okumaly diýerler onu. Nerede Kur'anyň neresine arapça ýazyldy? Kur'any öz düşünýän edýän dilinde okumylmy? Näme üçin Kur'anny ol Näme üçin Kur'anny şu wagtky temaly boýunça, şu wagtky medeniýet boýunça İsrail oğulları, Araplar şunun özüne... Sen kimin sözlerini getirip otuyorsun? Yo, sen şu an yine kimin sözlerini getirip otuyorsun ay bana? Kimin sözleri oldu? Yani Kur'an edin Arapça okumalı kim deydi misal için? Moğollar aydiyara. Hacağala var da kuya. Sen bana Moğolluğun sözünü getirme, sen Moğolluğun sözünü anan o var, sen de Kur'an'ın sözünü anan yana. Hadiseden anan o var. Okudum da bilen mi? Arada da ifade. Onun men zaten bana delil getirmesene gayret et. Özüňe munan anan o. Arada 6 tane hacağa diye efirde tüyle TikTok'ta. Bar gurlangdy, gurlap bilen okuda, hiç bir soru atwetler bilen okuda. Hadislerini oksamam bolgusuz Moğolluğun sözünü getirip bana şo sebeple men şolary düşman diýip görüň wara. Teň özüňe ters aha. Özüňe düşman bolýar sen. Men seni özüňe düşman näme ola? Agam. Özüňe ahiret hadislerine namak diýdiň gerek. Hadislerine namak, kanyasına namak. Men hem onu näçe Moğolluğun sözüni bana Moğolluğun sözüni bana getirip delil edip getirip. Moğolluğun sözüni aýdym. Men Moğolluğun sözüni anan ýa-da. Men saňa türk ýöne düşünýän dilinde oku diýdim men saňa. Düşünýän dilinde oku, bir de menem goşulamak o söze hawa. Menem goşulamak. Goşulamak da ýöne şey diýip aýdýarlar şu ady şoň anan ýarlada. Sen anlamak kenam. Ýöne başgalaryny ne? Şu wagtda kaptandaky 3 harply ýokardaky şolam ne? Arapça okumalym gaýda ýokmy? Kur'an Arapça da okuyan. Hayır sawabat ýöne tak mahysyna da düşünüp okumaly. Düşünýän men terjimesine şoň üçin terjimesine okuyan. Näme söz diýär, näme diýjek bolýar şu. Ýok, gysgaça soraw. Kur'an okumasaň, namaz okumasaň cennete giden o tawda o diýen ýa onu. Indi başda sorawma gelýär. Kur'an okumasaň ýa-da namaz okumasaň cennete giden ok diýilen zat ýok. Iman etmeseň, namaz okumasaň Allah Taala inanmasaň, o sen Kur'an okumak ýa-da namaz okumak sen nemäň däl ol.
borçun ol. Oň ynanç bilen, iman bilen nemesi ýok. Sen pikirinçe Bergini agnostik, sen bermemiş bolýan. pikirinçe Sen mesela maňa bergin awa. wa bolsa bergini bermedik bolýan. Evet, Ben Allah yanlış Hudaý Teala bergin. cennetine vara dinle. Agnostik. Aýdam. Şunu dinle sen. Allah Teala eger sen namaz okap, ibadet edip men cenneti gazandım diýip öňüne çykarsyň sen. Men arkayın inha men namazam okudum, ibadetem etdim. Ina men cennetini men sen beräýmeli diýip bararsyň bolýan. Allah Teala sana cenneti bermän biler. Yani cenneti vara hakikatdan ham onun garşylygyny töledim. Innem senem maňa cennetiň ber diýip barsaň, sen men sana aýdyn Allah Teala öz cennetini diňe lütfünden alyp biler seni. Öz lütfünden salyp biler. Sen oňa sana beren nymatlaryna garşy, sana beren beden beripdir, birden bedeniň özü bir durşuny anatomiýa, bilýärmi? Anatomiýa. Oň içinde anatomiýa, fizika, biologiýa bilmeýän adamlar mysal getirýär-de bilýän köpünç. Yok, ine şu anatomiýany içindäki bolýan zatlary seredip otursaň şo taýyň şoň özü bir gudrat. Dogrymy? Bir ýerde kesel bolýar, şonu özü bejerýär. Sana signal berýär, barmagyň ucuna bir zat degýär, olim beýne signal berýär. Şu zatlaryň hemmesi bir gudrat da, düşünýärmi? Allah Teala şeýle hemme zat älemiň Rabbi diýeli, hemme zat yaradan eden şu Allah diýeli. Allah diýildiňe molekulusynyň mara hasabyny berip bilen ok namazyň bilen, ibadetyň bilen, ýeneň bilen eger men şu ibadetim bilen cenneti gazandym diýip bilen ok sen. Düşündiňmi men diýjek bolýan? Yo, dendiňden Allah Teala şeýle sana lütfünden almasa sen bağışlayıcıdır diýen, şondan Rahman we Rahimdir diýen, şondan Allah Teala biz bağışlap lütfünden almasa biz onu hak etdik diýip biljek zadyň ýok sen. Barja mümindiňde Allah Teala hemme alem yaradan bolsa, Rabbin hemme zat bolsa da bilýärmi? Näme üçin aslında Havva Kur'anla ýylanyp gidýär. Geçek, şoň iýen almak üçin näme üçin hemme adamlar jedalandyrýar? Näme üçin hemme zat yaradan adam, näme üçin şeytana protiw diýär? Näme üçin bir bolýa İslam dini aslında en soňky gelen 9-njy din, kitap boýunça da soňky kitap. Ýöne Arapdan adam Muhammed en soňky peýgamber diýip hataplaýarlar. Näme üçin imin Araplara gelýär-de, şutak gelýär? Näme üçin 124 000 peýgamber, näme üçin imin şu 4 tanak ýurda gelýär? Hytaýdaky, Amerikadaky Doğuyan çağıran näme gülýär? Näme Lut aleyhissalamyň kawmy var. Yo. Ondan näme üçin yaradan öz adamlaryna protiw diýär? Şeýle yarad affedici bagsaýy suwsa näme üçin öde hemme etjeklerdi, erti näme goýjagmydy? Nesibimizdäki maňlaýymyzdäki bilýärmi? Näme üçin biziň günä işlemegimizi ýol berýär? Sen sorulaň jogabyny tapmadyň diýmek ýok diýmek bilen. Beripdir Allah, sen günä işlemejeňe özüň karar berersiň. Onu näme üçin bir tap bolan hemme de Allahdandyr diýäňiz. Akşam tuğla değil bilmeseň Allahdandyr diýäňiz. Allah şonça hemme de bilýär. Näme üçin biziň günä iş etmegimizi diýýär. Sen bak, ýönem sözde men musulman niftaş töweregine uýup bilýän, dinden çyksaň hem illen çykma diýilýär. Köp kişi var, men ejemem meselem musulman diýär ýöne meselem ayatly kursoko diýen bolan ýok diýär onu okap ýörmelälmisin diýär. Bak sen diýäniňe şon ýaly adamlar näme diýär? Allahdandyr diýär ýa bolmasa kısmatdyr 4 barmak maňlaýa ýazylanlar zat diýilýär. Indi men sana sora bereýin. Sen şu elinde telefon we kompýuter we iş etjek diýsen işleň aňsatlaşýa, maşin we ýene we hemme zadyň el ýeter dogry dämi? Hedret adam meleklenýänle bar. Dur, senden 1000 ýyl ya da 100 ýyl mundan öň gelen adamlar näme üçin bu şertlerde ýaşanýar? Bir de musulman, agnostik, bir de musulman. Sen diýen o mysal berýän musulmandan ýaly Allahdan görüp oturamykda görüşmelligini düşünüp dursa, biz näme üçin düşünüpdir? Biz düşünüp dursa. Ay Hudaýdandyr diýip oturmanlarsa, ýa diňe dowa dilek edip bir zadyň ütkümegine garaşyp oturamykda.
Ne üçün Sen biz deyip oturan wagtda bir musulmanları adam oturan ýok. Türkmenistan'da ne otyrýar üçün 5-6 milyon tane adam. menem musulmana, men diýmek dinim dogry düşünüp durna, значит. Sen dogry. Onu Men sen agam pikirin bilen senin men dinine pikirim hormat, gavat gelip dura şu wagt. men senin Ne dinine üçün hormat goýan, oja edýän. Men hiç açın sen dinin palan, sen Hristiyan ýene bilat diýmok. Kim metin dinini oja edýän täýär kim öz birlady silaýar, birlady ananýa. Soňça menem adamlardan garaşýan meňem garaşyma goşulmasynda, sevgimizinde, etmesinde. Mesela Kur'an'ın özüne aýdýar, hiç kim hiç dinine goşulmaly, etmeli diýip dogurdama. Bolya dostum sen yani gawra ýerip ýitip gitmek diýilen düşünjäni gowurýan da onu şeýlemi inni gaýdyp gejemem göremok, ölür hakamam göremok, çagalamam göremok. Saňa şo düşünje has köp huzur berýän bolsa dostum şo pikir bilen ýaşa bersene ho. Ağam Men dawam ýok, dawam ýok. Ağam 25 ýaşynda ejemde ýok, kakam da ýok, doganym da ýok. Ol mesuldan bäri. Şolary gaýdyp hiç açan görmeýän, şolardan bilmeýän. Nura bir munç. Ne sen ejen ýok, kakan ýok, hiç kim ýok diýen de dogurdam. Ine sen özüň mysal getirmen, men meselem birden garnaşma käbirleriniň atlaryny bilenmok, zatlaryny bilenmok. Ondan ýanky aýdyşmýar, sen şu wagtky ýaşaýan şertleň bilen bak 100 ýyl ýa-da 1000 ýyl mundan öň ýaşan adamlaň şertler deňder. Sen şu sowa işläýänsen 2 minutda telefondan birine pul mätäç birine pul urodyp bilýän günä işläýänsen hem ýene telefondan birine töhmet atyp bilýän ýa zyna işläp bilýän ýa ýene bir zat edip bilýän dogry dämi? Men Inni dur. näde? Sözüm Indi değinmedi. bizim- Dur Ha, böyle. sözüm değinmedi. On soňra sen bilen 1000 ýyl öňki adamlaň ýaşan kynçylyklary, ýeneleri ýa uruş döwründe şehit bolanlar ýa bolmasa Afrikada açlykdan ölýänler ýa bolmasa o akbabalara iým bolan çagalar ýa şu wagt uruşda ölýänler we indi bu hemme bu adamlaň hersiniň bir hekaýasy bar, dogry dämi? Hemmesiniň hekaýasy bar. Indi sen pikiriňçe biz ýöne ýerden baý bolýan bolsak, ýöne ýerden dörän bolsak, näme üçin döredik? Näme üçin döredik? Bu adalatsyzlyk täm meselem. 1000 ýyl mundan öň sowa işlän biriniň men jennetde o keýp sürmesini isläp, şu wagt sowa işleýän biriniň La premier bir men şu musulmanlar onu. Ýöne men biriniň hakyny ýemok, haramlyk edemok. Elimden gelse garyp etime ýene bir zat ýagşylyk edýän. sen telefondan kino görýänmi? Dinle. Dur. Oňa o kliente gyýda edemok. O ýaşaýanlar näme diýen aýna onu aýdany. Ýöne wagtym bolugyndan Kur'an okuyan, kitap okuyan. Ýöne men musulman diýende bara, hile ibadady we hilenden taşgary hile tutýarlar. Ya kaz namaz beş wagt namaz okuyan. Ya noğun olan dini bilen olan musulmanlığı bilen işi yok ya. Musulman günah işlemen yaşar diýilen zat yok. Beşer şaşar diýil ya. 70%, 80% şeýle. O galan 20% şerikatçyly. Bak onlarna vam etdiýän bolsalar, onlara hasam agyr mung jezasy we gözüňe Meselede şo taýda agnostik meselede şo taýda ýatyr bilýänmi mesele. Men şolary men özüme ujak bolamok ya hiç bir musulmana mewp bilmeýär. Biz diýe musulmanlar hakykatdan hem dinimizi ýaşamanymyz üçin adamlar dinden sowaşýar. Aslynda sersen musulmanlar hakykatdan hem sözü bilen hereketi deňgelip dinini ýaşasadylar diýe başga milletler diýe jemgyýet bolup dine ýererdiler diýe. Düşünýärmi? Şo dinimizi hakykatdan hem sözümizde, hereketimizde deň getirip ýaşamanymyz üçin näme siz ýaly oglanlar, siz ýaly adamlar şu zatlardan daşlaşýar, sowaşýar. Düşünýän? Günä bar kanýeşna hemmemiz de bar. Şu din tutuş dünýä musulman bolsa, hakyky kitaba uýan bolsa, sowa işleýän bolsa, bu hiç kim ajam bolmaz, hiç kim bu Elon Musk diýeni de bilýän ýa-da Berdi Muhammedowlar ýa baýam bolmaz, hiç kim. Hemme kişiň imanada zat bolardy, geýmanada zat bolardy, kösenmezem, ilm bilimem alardylar. Häzir bir mara ahir zamana hasaplanýar-da birazajyk şeytanyň nemesi eli uzunrak gat köp telefon, telewizor köp berden bize haram neme gire hatda soňky döwürler bir hili ýalaňaç gedeniň ka normalny
O sakallı üstünemeli gediýänem modadan gaçan hasaplan ya tersine emme zat şu wagt. Bu wagt emme zat tersine. Yani bu onu sen neme görme eger yo Türkiýede zatda bolamdy bilýän yarım ýalaňaç geçip barýanyň sereden günäkär. Geýen günäkär däl ony. Düşünýärmi? İkisi Geýen günahkar, seyreden günahkar da aslında. Yo ikisi günäkär aslında o. Ýöne bu Türkiýe döwür bir hili onu men yarım ýalaňaç çykdym o diýen o onu özüm günäkär hasaplan ol. Seredene sapık diýerler ya manyak diýerler şey diýip aýtam olar günäkär edýärler. Dötdemme da tersine gidip dura bu ada ya görmediňizmi LGBT nemeleri Amerikada zatda gater etme ujarly bolýan Trump näme-de bolsa birazjyk tarmazy detdirýär o zatlar bolmasa bara Diňe bu atlar ama onu aýtsak bolsaň o Lut kavminden merşeýler ama diňe şeytan birinji ýerde bar ýa-da onu. Lut kavminden Lut kavminden var. Başka wagtda da var ýöne seret men taň aýdaýyn Mekke ek gördüm Mekke'ni. Ya, olur ya. Mümkan dänesinden mümkan 100 san dänesinden 90 zaýa bolsunlar şoň. Çüýrük çyksınlar, görmesin 10 sansı çyksa içinden her Mekke'den 100lerçe çykýar gerek. Ol ziýan bolýarmy? Sen şoň vay men ziýan etdim diýäň soňunda. Näme diýäň şonu? 100 sana dänesin okladyň 90sy çüýrük çykdy. Sen aýdyşyň ýaly şu wagt halkyň adamlaryň 90sy çüýrük çykdy. Yani 10 tane normal çıktı şoň içinden, onun içinden nästan Mekke çykýaly. Adam var, mümkün diýär, düşünýärmi? Adam var, periştelerden hem ýokardy. Perişteler var ha? Periştelerden hem ýokardy. Şonýal adamlar var. Sen prosto olarak gawat gelmediň. Sen häzir dinini ýaşap görün, şeýle oňa häsiýetli adamlar görmediň. Görseň, sen hem şolary meňdäsiň gelip gider. Prosto sen olar görüň o hakykatdan hem men gördüm men şol ýalyk adamlar görem soň dogry maçda menem şolary meňdäsim gelýär şolary ýalyk bolasym gelýär erbede meňdäsim gelen ok gördüm çünkü şol ýaly adamlar yani okaýan urumyzda Türkiýede zatda şeýle bir adamlar wagdary şeýle bir arasda ýürek bilen senden hiç ýelik bähki soraman näme üçin maňa şolary ýaşylyk etdiň diýen on. Sen niye Allah'ın bennesi diye, menem ben Allah'ın bennesi. Men Allah'ın hakkı üçün ettim diye, Allah'dan razıylık üçün ettim diye. Men şonu, bilem şu efirlenmede bir giden adamlar kömek taptı. Biz şolardan pul soradık mı şunu sende? Gelip tökmez atışlarını oraya mı? Çıkıp diyerdiler. O birinden hani siz daşar urda çıkarıp vererimiz üçün ya da bizim arkamızda ölen var ya yol yapıp vakti giden adam Türkmenistan'a gitti bizim arkamızda ölen. Aeroporta çıkıp gok edip şu halka peyda ettik abi biz o bir giden adam hayır taptı bizim arkamızda ölen. Biz yöne hiçsini men yatlanmawam, aglanmawam. Mendine halka Allah'ın aýtjaklar. hakkını etýär bu da diýip. Mendine halka aýtjaklady menden gatam görmesinler, adam etmesinler. Her kim öz düşünýän dilini, Kur'any gawy edip okusyny, dakansa başyna soňra çenni, ondan soňra görsünni, etsinni. Ýöne Kur'an okamany, ondan bilen eşden adamlaryň gepinden ýa küsana gören videolar bilen bile adamlaryň dinine de goşulmasyny da adam etmesinler. Diňe gaýşdym, alhamdulillah musulman diýen bolsaňyz, Kur'an-ı Kerim kitabyňyzyň mazmuny tutugura okan diýip başy okan, görüň. Arapça däl, öz düşünýän dilli boý dilinde okan. Bu da şükür meni okayan, meni şoň kilem ýaňy. Zalimler Diňe sen ýok adam Türkmenistanda, kana bir giden adam bar Türkmen. Men ne daha planşetimde neme var? Planşetimde ýürütip Kur'any Türkçe Bakara suresi o sura bu sura gidip barya böyle dinleyen dinle. İşte. Takso ona hiç mesele yok. O tarafta. Ne bir terseles. Aynen vermedin. Ağam Türkden zaten kitap dastaf edýän ýolu, Kur'anda Russiýada da gelen ýolda näil barlaýalama şonu. Migrasiýada zatda ýolda. Türkmenistan'a gelen mi? Hava barlayalar. Yo, Türkden Russiýada da getirýän. Türkden Russiýa getiren onu biljek geldi. Bilmesem bilemok diýeniň ok. Çünkü Russiýanyň ýagdaýyny bilemok. Ýöne Türkmenistana var, Kur'ana düşman ýaly.
Ey ola varam. Näme diýen seks molla olaram. Başlan Olur bolar. wa şeytanyň gullary da iblisiň çağaları da onuň Gurhana ruhsat berer bolar. 5-nji mezhepde olar. Hmm. Ey bolýarlar, olaňam dini bandyr da düşünsüre. Ola gulýandyra ýöne şu bizde sedwa. Bitti poýlara näme etdirdik bolýar diýip düşünjek bizde purkoltýandylar. Näme etdirdik edýärler diýip. Böyle olacağına dair Evet. Allah'tan bir söz mü aldınız? Görýän? Eğer böyle bir söz varsa iyi bilin ki Allah verdiği sözden asla dönmez. Ya da Allah hakkında bilmediğiniz bir şey söylüyorsunuz. Evet. Kim bir kötülük işlerde günahı kendisini çepeçevre kuşatırsa işte onlar ateş halkı olacaklar ve onlar Gurhanyň seret, Gurhanyň dili asnawy kim şeyse eger şeytseňiz, eger beýtseňiz, işleseňiz, görýän Gurhanyň dili şol. Gurhan bize ıhtiyar beripdir. Ihtiyaryň özüň saýla diýe. Allah bilýärmi? Haýsy ýol saýlajaň bilýär. Ýöne şol bilen üçin sen hereket eden ok. Sen hereket edýän. Allah diňe bilýär ony. Öňden görjüli bilen. Gurhanla beýtseňiz cezalandyrar. Beýtseňiz jennete girersiňiz, beýtseňiz dogdoga girersiňiz diýip näme üçin diýär? Size öwüt berýär. Sen elçirmi? Seret agnostik. Seret men bir gepleýän bolan her kim alham gelýär, sirazu goşulasy gelýär. Ýöne sabr edip dinleseň bir söz aýtjak. Sen şu ýoly saýlamak saňa gerek. Sen ejiz. Seniň şu wagt bedeniň etten, biram süňkden ganan ibarat. Toýst ertirkün çüremäge meýilli bedeniň var elinde. Sen ejiz şotaki bir gün bir kesel bilen yatyp bilersiň, bir gün başga bir sebäp bilen ýöne iň soňunda ýatýar şu beden. Seni ýataga düşürýär we sen ölýän. Toýst saňa gerek ýalbarmak, saňa gerek alad etmek, saňa gerek ol, Allah gerek gel. Düşünýärmi? Sen oňa mätäç. Allah saňa mätäç däl, seniň namazyňa da mätäç däl, seniň owadadyňa da saňa şunu diýär. Ey gulum diýär, sen dogry ýoldan ýöreseň, men sen jennetime alaryň iman etseň, laýyk owada etseň, men sen ýanyma alaryň, men tobe ýalňyş etseň tobe et diýär, tobalar bagyşlaýan menni, merhemetli menni. Saňa gerek ol. Ay men paşyrdan bolup, zadeden bolup gawra ýer gitmegiň bir manysy ýok ýani, men paş edip gawra ýer gitmegiň manysy ýok ýani. O taýda kurtoylugam ýok, o taýda nemede ýok ki gawrada girýär ýani. Olam 100% men saňa aýdym 100%. Gawra hemmämiz girýär ýerýägiç. Düşünýärmi? Toýst ölýär. Kullu nefsin zaikatul mevt diýişi, ýol hemme nefsler ölümü dağıtacakdır diye. Tak što sen ona alad et. Ey ölümden soň näme bolýar nide? Sen alad et pikirlenýänimjik. Eger şu ölüm kapysyny ýapyp bermaňa da, menem sen bilen birlikde keypem etjek, başga zatlara etjek. Keyp edip şada horamlyk etjek. Onu o Havva aýdamasa, Alman iýmetik bolsa bolar da. Onu ýap. Alman ýapdyr da. Ölüm kapysyny ýapyp bolmaýan bolsa, onu gaýrat edeliň. Şoňa ora ayağımız den alıp çık, ölüme varyanımız bilip ýaşalyň. Esas şol, şotaki her geçen minut, her geçen saat biziň ömrümizden azalyp barýar. Allah'tan uzak ömür ýaş bersin, özüm ibadat bilen Allah'a ananyp uyup, gorkup, tobe edip ýaşaýan gullardan etsin Allah jan. Esas şol. Onun Allah'ın barlygyny da ýa suud edip bolan ok diýdiň da, taýda da sözüm bölüň bolyn Allah'ın barlygyny suud edip bolýar, akıl bilen suud edip bolýar. Gözüm bilen akıl bilen edip bolýar. Akıl bilen edip bolýar. Ýaz Google'a, dünýäň ömrü näçe, şu wagtky ömrü näçe ýyl sonra saňa 5 milliard ýyl lip berýär. 5 milliard ýyl lip berýär. 5 milliard ýyl duran güneş nädip Gıtayda neme berýär. Yani bar 5 milliard ýyl aýyrsen 2025-de getip görünmez anaga da ol dämi? 3075-de däl şu wagt, ya 1600-de däl. 2025 ýyl diýmek 2025 ýyl bäri adamzat şu datany ýöredip gelip otur. 2025 bir toşna da ol dämi? Inni
2025 ýyl ýanyp duran güneş näme dünýä bilen şertnama baglaşdylarmy olar? İkisi näme dostmy ýa, klassdaşmy, kursdaşmy dünýä bilen güneş? Näme güneş bolmasa dünýäde ýok. Onda da şu hadis kitaplan köpdürne Muhammed Hadis men sana logika berip oturýaryn, logika sorag berýär. İkisi bir nemem arasynda gördüňmi dünýä bilen günüň gepleşýänini, gün bir aňyrakdan aýlansana ýakdyň o satdymda at diýämi, näme diýär şular bir-birine. Kullu hakyky kullu nerden bilen belki ýasama günü. Belki günü ýasam. Alım anan ýany bolsaň alım suwda dip berip oturýar, alım yer başyna aýlanýar gün hemme zat hereket edip dur. Bular suwtnama dälmi saňa? Näme ikisi dost bolar? Agyzlary ýok, dili ýok, bulugy ýok. Adamlar aýdýar. Adamlar aýdýar. Janlaşýarlarmy ýa? Dinläme men dinledim seni. Namaz okumak, Kur'an wadiýalawyny, Kur'ana salat getirmek bu. Salat getirmekde onu gowutyp okaňda edende iki wagtynda namaz okumak şunýalyk netije çykaryp bolýar. Şoň üçin Iranda 3 wagtynda namaz okuýar, Farsda ýa-da araplan ýalanyny. Onsoň namaz okumak, zekat bermek, ya Kur'an'ı kesmek, sünnet etmek, Kur'an kitap dünya ilmeke İbrahim diýulny näme gelýär awal. Ondan İbrahim diýulny da namaz okuýany kelle, onu nerden okuýany kelle? Muhammed peygamber soňra gelýär. Agnostik, men Allah'nyň barlygyny suwd etmek üçin bir zat diýen, sen aýdyp turardyň. Ýa-da mysal berýän. Men saňa aýdyp turardyň açyp berdim, aňam tarapdan zat getip bolmadym. Yo, men saňa ýokardan seretdirýän, ýokardan. Şu dünýä bilen güneş birek bilen nädip? Güneş olmasa dünýä bolanok. Dogrumy? Gün olmasa dünýäde ýaşaş bolanok. Alym diýär, alymanan ýany bolsaň, alyma düşünýän bolsaň. Güneş olmasa bolanok. Nädip ikisiniň arasynda sywyýary kim gurdy ony? Alşinmäçany. Sellemi? Nokakir başda alşinmäçany. Bolýanmy? Soňra sewun pasy. Özüňe sewunman uly gaýrat et. Aşakylar okumayda bolýar sewuşmän sen oglanma. Kur'an'da dini meselede gayret edin. Alalaşmasan adam sevmän. Yo aşakda ne diýenleri diýenler. Kur'an'da yazılan zat İbrahim'in maňa ibadat etdiği gibi etdiýilip yazılan sen gowja oku. Men seni zor bilen anandyrybam bilmeýän, zor bilen etmeýänem. Men senin prosto saňa nähil azabyň garaşýandygyny bilemsoň, seni şu azapdan halat etjek bolýar. Oň üçin men seni oňaşmaýan. Sen şunu diýseň de, Nuranna gaýrat et maňa şu geljek azapdan men paýmy aljak bolma, maňa şu azap gerek. Men azap çekesim gelýär. Otda ýanasyn bolýar diýseň, men sen bilen urşup ýakalaşyp etjek zadym ýok, ol sen saýlany ýoluň bolýar. Menen saňa şunu aýtyp bilenam, kitip geldiňmi diýip bilen. Bark geldiňmi? Adab görüp gaýtdyňmy diýip bilen. Bolýar, ölüňden soň görürsiň diýerler menem saňa. Ölüňden aşakda İstanbul'a mezdi. İlk duruşlar. Ulap ýaşasyn. Hudaý bar diýip bilen. Düşünmedi, birden dowa ýerine geçäýmesin o. Allah'dan ulap ýaşasyn, oňa tow etmek netibesini ýöne. Diýjem şol. Ýa-da kimin dogry, kimin ýalňyş bolsa haýry bolsun diýem, edýän işiňe de tagaman. Yo bolýar başga soraw. Mesela şu agaç men garnym nerden bilýär? Men aşgazanym nerden bilýär? Tüýjüje almaýa sap berýär. Üzüm gawun garpy. Olar nerden bilýär? Men aşgazanymyň nämen gowurmaýan. Alma ine göze görünýän zat, alma ýysy priýatno, renki priýatno, tagam priýatno. Vitamin wa, o nerden bilýär? Almaň beýni wa, agaçyň beýni wa. Oň bilen men aşgazanymyň arasynda gatnaşyk kim urdy kanny. Onama bir eden bolmaly. Sygyr, tüýdi wa priýatno, sygyr nerden bilýär men nämen halajamy? Etip maňa priýatno. Näme üçin doňuzyň priýatny däl, sygyryň priýatny bulary aýdypdyr. Hani etýäm kaň eden okun kaň diýip biz barlajak, synajak bolýan bolarmy? Doňuzyň priýatnymy? Alama diýenok, alama şuň etini ýiberseň näme bolýar? Genetik alandy soňa waka diýe aýarlaşma, garmonlaryň ütkä diýämi?
Sen gowulma lan eme. Yo, Hayır. Amerikada diýen oklar, birazajyk gaty pulsuzlar ya doňuzyň etini. Onlar Hristiýanlaryň hemmesi beşe par bolmaly. Oyun gardan et şola, oyun gardan et şu taýda da Ýewropada da. Onlar Hristiýanlaryň Pul, hemmesi. pullu adamlar o taýlarda da doňuzyň etini ýen ok sebäp o bilim taraplaryň açyklanyna zyýanly maddalar bardy. Berde emmes doňuzyň etini. Din temesi bolum bir giden adam nämäge çaýtdyr. Gaýrat ediň syla hormatyňyzy ýitirmäjik guruluşyň olanlar etseňiz, söwüşseňiz paran wara göne. Olalım dinli mesele gerek geldi. Tam bilen ýere bir saat işe gitdi. Geldi gerek. Oğlum nemelay dostum bir gowzat bir diskussiýa. Yani adamlarda fikir oyun yani hem elbette. Men aýdana men ýaman zat diýemok. Diňe musulman mı diýen Kur'an kitabyny okuň diýen boldy. Men hiç kim dinle sevmem. Barça agnostik diýenmen, agnostik. Alo, Aýdyr. isteýän men Allah ýok, şon sağa suud etmeli dogry dämi? Allah'ın barlygyny suud etmeli o. Akıl bile. Barlygyny suud etmeli sana dogry dämi? Şol sen göze görünen ok diýen, şol karoçy ýok diýen da sen bilýärmi? Aýdan atlan goç etip dinlenmesen atýat. Deret, isteýänmi? Deret, demalýaňy howa göze görünýärmi? Demalýaňy. Sen ýatanda da demal betdiň dogry dämi? Isteýän? Ruh var ruh. Bilim suud etdi. Onda näýli howa da onda ýokmy ka, näme ka onda? Ruhum yok bolaýmasyn. Fizikadan Adam var. ruhu çıkýar diýär, sonra yok bolaýmasyn. Fizikadan iki tane sözlem ýok. Seret, soňa mara Allah Taala sen zadyna inanmasaň da, seret gudratyna inen Hindistandan bir ýerden ana Kur'an depdiler, basyladylar gon 10 günden soň, bir aýdan soň şolar näýli bolýar bilýärmi sen? Eger şo zat ýok bolsa şon ýany bir hadise ýüze çykardy mana diýişini Hindistanlym şo biri diýişi näýli boldy bilýärmi şonu? Ama fizikadan iki tane sözlem öwrenip, ya biologiýadan bir tane sözlem öwrenip gelme. Öwren geljek fizikany, himiýany. Men dakansa otyňda şu wagt sen bilen dakansa gurulaş otyň men sen. Men dakansa aýdy otyň san suutnamasy bilen bir zat aýdy otyň. Temperamenti düşürüň birazjyk sakin guruluşyň nemesi ýok bu. Yani sen argumentin getir, o getir. O kister o adam yürüdü sebäp bar. Kur'an'da bir ayet var ya, yürüyüp peygamberimize de gelen şol, beýdip ýakaňy ýyrtyp olaryň imana geljegine nemetme diýe Allah istese de olaryň hemmesini imana da getirirdi diýe. Sen etmeli işin et diýe. Sizem şon ýaly bolun adamlar ýa. Prosto men şu gurrunga girdim men senin ýöne Allah bir ýokarda görüpdir ondur o kıyamaty ýakyndyr so. O dünýäniň bir azık ýatly münýamyň çadamy var sen häzir. Allah jan özüni musulman diýen sen gepine gidip ýa imandan çykjak aladasy ýok. Öyle bir azık özüňe dadet düşýärmi? Hiç kim men dinden imandan çykarjak bolamok. Yo, seret häzir sen mara şun ýany bir ýaňy başlajak golýarlar var ýa namaza zaten şu efirlerden aýlanyp görürler var meselem ýaňy başlajak golýarlar sen aklyn çalşýan da bilýän aklyn ýetmez. Men bir zat Bu efir bilen akly çalşyljak adam hiç men bir okumak. zat 100% garanti berýän. Siz doğuňyzdan howany ölçäp bolýar, ruhy ölçäp bolýar diýär. Adam çekmetip bolsa, 12 ýaşaýan çaňal garaşan bolsa, hemme dini kitaby, Injili, Tewraty, Kur'any okam bolsaňyz, şondan soň siz 99% siz musulman diýen saýlamaýaňyz. Sen daşy şu wagt bar 20 ýaşaýasyňda dersen, most 30 ýa 20 de sen şu adam musulman diýip akıl sat gepleýäňi, sen Kur'anyň mara birinji sahypasyny açyk görmedik adam sen. Onun bilen iki tane video görüp ya onun bilen fizikadan iki tane Elbette Allah saýat bolýar men bir sahypasyny açmadyk bolsaň sen näme? Bärde bir sahypasyny açyp ya sen pol sahypany ýatladym men okudum diýjek bolýar. Sen men içime girip görüňäk sen bilen oga men dogry dämi? Sen okumadın guruluşun metripto. 100% men dakazaýdy sen okumadyňmy? Bolýa dostum, inanmasaň janyň sağ. Sen Allah'ın anaňa dogry. Wagtlar biziň nememizde däl dostum, biz bilýänjämiz aýdar dilimiziň dönünden, almamyzyň, aklymyzyň ýetdiginden.
Sen terowny öz bilenin edersiň la ol. Ýöne men bir zady bilýän hemme kişe berilýän mysal şu. Şu 50 ateist bolayda şu samolyotda barýakan bir motor atkar edip aşaklykan gidiberer ol şeýle bir imana gelersiň men saňa aýdyn. Wai kelimän çogurup bütün ayet duyulur kap başlaryň şu. Men saňa aýdyn. Prosto tak o ýagdaýa düşen näçe şol ýagdaýa meneni menem düşüp göremok, ýöne men düşmäkem akyllandym prosto. Yani bilýän ki bu edilýän ýurt dünýede bolýan zatlar hasapsyz ýöne gawra girip ýatmak üçin däl. Şunça edilýän nygmatlar, şu zatlaryň hemmesi hasaply bolan üçin. Prosto onu şeýle bir näil bolardy bilýänmi dünýä? Şu islam dini bolmadyk bolsa da adamlar şeýle newsçen bolardy. Ay dünýeden ibaret däm hemme zat. Hawa ahiret o dünýede ýok dämi? Musulmanlar ahiret sayladylar. Dünýä senki bolsun, ahiret birinki bolsun diýdi köpsi. Şoň üçin hem kanaat edip ibadetler bilen neme ýaşaýyp berler. Häzir şu zat bolmasa, şu düşünje bolmasa wara men saňa aýdyn, şu dünýä ýaşaýyş bolmaýady. Biz bir-birimiz wara öldürüp kanun, konstitusiýada bolmaýady. Köp adamlar Kur'an'daki ayal gıyılan hukuklary zatlaryny ina Ýewropa, Amerika adam hukuklary diýip allalar özlerini. Sen bilen o zatlary. Kur'an'dan allalar köp zatlaryny şo taýdan allalar. Şo taýda da ayalyň nikalaşmak, boşalmak, göý bermek baradaky maddalaram bara okan bolsaň. Okudum diýen sen. Haýdy. Şo maddalar, şo adam hukuklaryna maddalar Kur'an'da da var. Men saňa aýdyn. Kur'an'dan allalar köp ýerlerini. Tak što dünýede bir azajygam ýaşaýyş baý bolsa, islam dini baý bolan üçindir men saňa aýdyn. Anha görüň okmy ýew nädip görýär. Kur'an ütgetmetiklerle garanti berip bilýärmi? Kur'an-ı Kerim dönemden 200 ýyl soňra Emewiler, Emewiler bilen aşany bolmak Kur'an. Yo, Arabistany Emewiler ýöredi 200 ýyldan soňra. Soňra da Alewiler Hüseyniň ogluny Hidret Aliň oglu Tokumla Hüseyniň oglu agtyryny adyny Alewiler diýilýär bilýärmi? Kur'an haýsy halifa döwründe kitaplaşdyryldy. Sen maňa şoň jogabyny ber. Hüseyniň näme bitdiler? Kerbelada. Emewiler goýsen halifa döwründe kitap edildi. Halifa döwründe garanti berip bilýärmi? Men saňa aýdyn, Hazreti Osman döwründe kitaplaşdyryldy. Kur'an. Hazreti Osman halifa teň Emewilen Hazreti Osmanyň Fosfawara efirmaymy? Yok, Hazreti Osman'dan näçe ýyl soň zatlara Emewiler diýär. Men şonu aýdýan, menim şonu aýdyp bolna näçe ýyl soňra Emewiler hökümetine. Onuň döwründe kitap edilen bolsa, ondan soň hafyzlar onu ýatda sakladylar. Ýatda öpedilmer. Şondan soňra 4 tane hafyz çykypdyragam, şonça ýylyň içinde. 4 tane hafyzym, 2 tane ateist bolýar, oňa birini gorkup tädir musulman edýärler, birim ölýän çağda ateist bolup galdy. Aýdan öýjüň mundan 10 ýaş atyrdaky adyň emmi adyn familiýasyna aýdyp görmäsene. 4 tane hafyz. Agnostik nerden alýan ay bular ýalys kaskalar. Menem haýat. Ertekiler bir yerden atýar. Allah Taala ýok diýende agnostik seret. Näme diýär? Näme düşünmedim. Sen Allah ýok diýende. Tar diýip bir we günne efirat şo haramzada bara. Günne ýyrtýar şoňa issa dolany. Bolar. Allah gorkazar. Yo, bolar ona hiç şuka ýokdur, ona bolar hiç alat etme onay. Ol özüni her kim özüne berýändir jogabyny. Sen näme üçin mekde 9 ýyl 10 ýyl okuýan da iň soňunda egzamin tapşyrýan? Ha? Egzamin tapşyrýan. Bolýa egzamin. Bu dünýede sonunda sina Inaten qoyaman qawludan geldi. Adam çakmay başgalar diýjekler. Adam ata meleklenýände baranyna şeytan bilen ikide ýanyna baranyna. Näme Allah Taala egzamin Doğru şu agnostik düşürsen wara galan emmes düşünşki diýär. Bolýa agnostik bir zat diýjek. Menem sen düşünjäm dedim Seret. Köp kitap okuýansyň, köp fiziksyň, zatsyň bilýän, köp hemme zat okuýansyň ýöne Seret. Şeyle fikir edýänsiň sen şumat. Karoçy dini, İslam dini adamlar gorkuzmak üçin çykardylar diýäň, näme diýäň şonu
Yine şu dövür, şu dövürde polisiýalar zat var diýenler de orada hem adamlar gorku diye bir yere jemlenmeli. Dinem şoň üçin çykardylar diýip düşünýän orada hem halk gorkup üýşürmeli diýip dogrumy? Ya da goýun ýalsaydy saklamak. Çok oyun ýal saklamak üçin. Näme üçin musulman ýurtdan gaýsy ösen? Indi dinlemeler edil. Dubai Arabistan düşünjem vardy. Dinle. Sen ýa düşünjem vardy. Türkmen Türk okudum özüm. Din barada, hem din barada da köp bilgim var. Onu Kitap bilýän kaýan de- koýan bilýän. Ýöne bir da başyma görüp gördü. Bir da başyma bir iş diş gördü. Sizler Allah Taala. Dinle de Ferhat Allah Taala. Allah Taala küfür edip gördüm. Ara bağışlasın Allah can günahım. Başını küfür ettim, sevdim. Bağımı diýdim, gudratyn görked, gudrat göresim gelýär diýdim, bilýärmi? Edi senden katken köp kitap okuyan bir jaý kitabym var, bilýärmi? Ýani gudratyny gördüm men, gözüm bilen. Bilýärmi? Şo küfür edip oturdum. Gudrat da o, ha? Näme boldy bize Bir zat öwürlüňmi? Yo, indi emme zat aýdylar. Ýani gudratyny gördüm bilýärmi? Bir Lizogon merwet yaram ýokdy bilýärmi? Ölümüň bärsinde de düşünýärmi? Agnostik. Mana bir üýtgeç gudratyny gördüm de senden diýen şeýle sen düşünjäň dedim diýip düşündirýän sen düşünjäňde din adamlar gorkutmak üçin bir ýere toplamak üçin çykarylan bilýän aslında dini Hudaý var. Ha, dostum gudrat Din yok diýedim. her şeyle golya da bilýän. Näil gudratyny gördüň? 77-70. Ay, Hocam, ömrü aýdylan okýan prosta şoňa diýenler men şoň bilen bilgimiz birrak mı diýenler. Evet, Köp şunu kitap da okuýarym söyleyeyim. men ýaşaly. Bir mın Köp tutturalım. kitap okuýarym. Näme üçin dünýä geldin sen? Näme pikir etýäň bu arada? Hani dünýä gelmäň bir maksady bardyr. Yo, bunu ara Ayal da bir Vay jogap hocam, berersin. burada görmese ikna edilmeýän men Yok. ben oňa alaşan bir başyna bir gelmese bunu sen. Agnostik Buna näme ikna edip bolan, o üçin bolan. dogdun? Ey, Yani davay, näme mesela. üçin ýetim boldun? Bolýa. Dostlar bir Seret zaman. karoçy agnostik başyna bir zat gelen bilýärmi? Şu oglany şeýle düşündiren başyna bir iş gelen. Başyna bir iş gelen, iş ondan soň şu zat Allah Taala ýok diýär. Belki dinni özüni berendir. Bir zat bolandyr karoçy. Şoňa bir iş gelendir däniş din taşlany oglan şol oglan. Men özüm şeý dua edip berýän şoňa. Men wagtynda 5 ýyllar mesjitde bar, adamı ýyrdım. Takansa da okuýan septirmany. Görýänmi? Hem Ayet ayet näme var. üçin Liboy dünýä geldin sen şu an agnostik? Näme üçin bu dünýä geldin? Kur'an-ı Kerimden. Liboy ayette başgalaryn ikuni okap ýatyp çyklar. Men 2 sapar okam diýip ýatyp. Agnostik, Ferhat, dostum, men efire goşulýan adam del. Sen Allah boldy bilen geldim ha. Karoçy sen bilen emme zady deň derejede paýlaşyp gördüm. Men sen düşünjäňim gowulýan, aňym gowulýan bilýärmi? O Bolýar oku 77 bilim duray barada. jogap berersin. Ay sen agyr düşünmeýän, hiç da düşünäň agar o Ben wapşe. düşünýän, men de agnostik bilen gepleşip oturyň. Bir mın duraýyn. Yo, Sen sana näme şumaly üçin boýda dünýä gelenini soragy. pikir etýäň? Näme sebäpden? Ýöne ýerden bar bolduňmy? Ya bolýar WhatsApp'la saýtdan şu agnostik bilen Aytma. Ayt näme soru? Agnostik. Näme üçin barsyň sen? Diğer Näme adamlara üçin iki doguldyň? canavara Näme üçin bu değil ya. dünýä geldin? Näme pikir etýäň bu arada? Dogutdur ýaşap görsen menem şo näme üçin gelenini pikir etjek. Bir kitap okuýan. Näme maksady var şu dünýäň ýani? Menem şo maksat, menem şo maksat, näme üçin ölýär? Menem şo Öldük maksat. näme üçin geldik? Menem şo biljek bu. Kine kitap okuýan, her kim diňleýän hem dini kitaplarny Bir okuýan. mut Nura şoňa bir zat diýeýinle. Nura, Aydın. sen aýtdyň ya Allah göze görünen ok diýdiň ha bilen Allah näme üçin göze görünen ok bilen Allah göze görünse gullary inanmaýar Allah barna. Hiç kaçan ýadyňdan çykarma. Allah bir gudratdyr. Aýdymmy? Qur'anyň anygyny ýeten ahuny agalaňyz bar. Bilen Kur'an Burhan diýip Kur'ana bilen Allah'a bilen ok. Allah'a bilen ok sana göz beren, nefes beren, ayak beren, gan beren, kalıp beren, bağır beren Allah bolýar. Min aýdyp Ey sen imanından korkma. ona kakasy veren mi?
adamlardan kemmeti bilýär. Ýöne üstüňizden pul gazanmak üçin İmanından korku sen o imanından korku sen bara. Üstüňizden pul gazanýarlar. Sana kesel verjegem, şifa verjegem, bayatjagam, garip etjegem. Gerek bolsa Allah bara seni bir mutda dize çöktürýär. Bir mutda dize çöktürýär. Allah seni gan yutturýar Allah. Şoň üçin hem sen gözüňe görünmeýäsen ýal dalbaýokly üçin hem Allah. Yok, sevinmeňe gaýrat edin, tüýer hormaty. Yo boldy. Ona şular şu agnostik goýaýdyň. Oraya bir zaman bu adamlara agnostik. Allah Teala'nın emiri bilen. Bunlar iki canavarlar diýilýär. Allah'a getirip oturuyor. Allah yok diye göze görünmüyor diye. Göze görünse Allah bana hiç kim inanmıyor. Alişer, emmeňiz bara bir munçuk oğlanlar. Gayrat edi o. Hafif alýaňyz o bulawlun 5 ýyl meçitde adanyp hak gezdim diýen oğlan o şu wagt. Siz bu arda kenne bilimi bar, bir dini temada da atdy. Bir düşünmeýän nokodun tapjak bolmaly. Beýdip üstüne gitmelerle näde bir derejäge geldi. Ağam otururlar hiç gaýt hesap bilen okla. Ağam gara gep bermemişin dep ondan bilen işten Allah tarapyň doğulanında ejeni süýt berýär Allah bilen emjeginden süýt berýär. Sen doğulanda. Hey Huda. Samsyk mollada Allah sana ejeni süýt berýär emjeginden Allah barna nirden ananmaýan. Ağam seret bidatlar bara dinle. Allah barna nirden ananmaýan sen son. Alişer ağam bir mont agnostik. Gowetdi efirdiňle. Agnostik men sana aýdynmy seniň meseleň näme dur bilýärmi? Sen asnawny ýalňyşyň adamlara seredip dine baha berýän. Din seret mollaň näme diýennet edennetme diýerler. Toýst adamlar ýalňyşyp biler, adamlaryň kemçiligi bolup biler ýöne dinne ýalňyşlyk ýok. Aýdylan sözlerde de kelamda da ýalňyşlyk ýok. Bolla aşakda biri Balkanlarda Wahhabi näme bolýar bilýärmi? Wahhabiň öz 4 mezhepden biri. Şonu bilmeýän bolsaň da aşakdaky aýdýan Wahhabym iň köp ýaran wagty Osmanlılar imperiýasy şu derece güýçli bolanyny Fransuzlar biz musulmanlary näçe bir qylyp Wahhabileri hasam güýçlendirip öz işini gurlemejekler aşak şaňda täze geljekler. Osmanlı imperiýasyny ýykmak üçin Wahhabileri döredilen zat. En güýçli döwri ösün döwri Osmanlı imperiýasyny ýykmak üçin dören wagty. Ene Wahhab sözüň manysy bil başda. Meniň Wahhabiler agnostik bilmeýänler. Men ateistim der. Nurana, Nurana şunu bilgisi bolan adam mammol bolsaym, şoňa ilim berip bilmeýär sebäbi ilmiň aňyrsyna geçen şol. Başyna bir iş gelip Allahyny inkar edýär şu ýagdaýyna düşünýär. Bu konkretne kitaba koýan bir bolmasa muňla şöyle düşüp bilmeýär. Meselem başyna erwes zat gelipdir, meselem liboy bir zat gelipdir de gaty erwes zat gelipdir. Din barada köp bilgisi barmyň. Nime on indine Hudaýa taýgalan ilme kadar. Barada dawamyny Demme bu kellesinde herler pro. Bu taýdaky maýmyllaň nemesi bilen gelip bir mehrli tarapyna onu bunu gow düşünýär dine, gaty gow düşünýär. Özü düzeltmeli başga adam düzeldi bilen okmany fa. Bir munçuk agnostik senle gökyüzünler adam Allah'tan ne edip inanıp bilmeýär. Goýaýyn janyny ona azajyk guruluşaýaly. Evet adam Fil yarattım ya. Alişer seret. Yank gurulayan Alişer şeyle bir zat bolýar seret. Dine meselem 30 ýyl çümen adam bilýär. Dinden başga zat bilen ok. Din hakynda kitaplara koýa beýaşok namaz, psikolog edýär. Seret el aýagynda jan galmady, el aýagynda jan. Düşündüm Alişer meselem seret öz ejesini öz dogany bilen görýär 8 şubat ýyrka. Behtiýär men diýär Allah'a şunlalyk inandy. Şeyle düşündirýär-de Allah'a men şular ýanyndan bilen niýe başyma näme düşünýärlik geldi zat geldi diýär. Onuň bir kaý geçýär öz aýalyny başga bir erkek bilen görýär bilýärmi? Munda karoçy şuňa meňdeşer zat bolup geçen bu oglanda şuňa meňdeş zat bolup geçen şondan soň inkar edýär bu. Dogryda agnostik. O derece derler ýöne başga da bolan kendi düşündüm men sana düşündüm sen derejäňde men düşünýär sana sen şeyle sen derejäňde düşüp aýdyp berýär.
Oo. Mesela men şulara var ha şey diýsem sen düşündirülmeýädiň. Men aslında birine düşündüremde menden gaçýadylar. Ýöne men bu gudrat gördüm de, inkar etdim menen bilýär. Bitine gahar İnkar edip et- görgön Kudret noktalardan. gördüm gudraty gördüm ha. Hoppa dur diýdim, ýalan bir zatla diýdim bilýär. Din arada da. Murat bir zat açsam bolýam şu taýda haýsizde. Menini Türkiýede işledim 5 ýyl özüm Türkmenistanda da. Menin açjak zadym Türkiýede bir sapar men aýlyk aldım. $1000 aýlyk. $200 üstüne goşup beripdir patronum. Şonu berdi, maňa şonu berdi, Hudaý Taala görüp dur, men bara Türkmenistana gelip maşinda awariýa boldum. Maşinimi äzelam gaýda ýatyr. Bar Allah şöýdi adamny kastırmaly. Seni öldürmeýe, sana jebir çekdirýär, kesel berýär, awariýa etdirýär, aýagyny döwýär. Bilsin şo menin barlygymı diye. Ýadyňdan çykanma şonu agnostik. Alise şoň üçin goşulýar. Sen diýen zatlaň bar ha, din hakynda sana gurrun edip başlasa bar ha. Sen mança zat dilýärmi diýen. Aşul oglany din barada bir zatlar gurrla diýsen sen oturýan gaýdyr. Yerinden tur bilmeýän. Azan gaýgyrdyň. Sen din hakynda maňa zat öwredip bilen. O sen kiden tek Kur'anyň başda gypyna çykýarman sen maňa. 70 ýalňyş saatlar aýtýara ola, aýtýanlar ýalňyş. Osman imperiýa döräne wagt islerim. Osman imperiýa men aýtjak bolýar dörä. Wahhabiçilik. Ösen wagt Osman imperiýasynyň ösen wagty. Bir birden gurlan Size ýa 2 sanaklarda aýtdym diýen seret ejesi ýa aýaldy gonýa aýaly şol oglandy şu üçüň bir zat bolup geçen şoň başynda dine gaty özüni ören bilýär. Şol oglanyň daja namaz okat kim turýan däldir, namaz okuyan wagtda özünden sonra. Adam ýygyrýan wagtda kim turýandy sen? Aýal maşgala wa gaýrat. Erwet özüň görseň seret dine erwet özüň görseň fikriňem turanok. Bilýär misin şu şeýle düşündirýän dine özüň görýän ha. Bolýar, yerin diýäň we uçgur diýiň bir ady bar, o adyň bir meden ady bar. Agnostik men alasyň sen. Yo. Agnostik. Sen aýda oturan zadyň dogry. Yüregim berken bakan adam. Indi seret aýdaýyn. Yo agnostik. Tapdylar senden näme? Birjam untuňlan. Namaz okuýanda omy. Namaz okuýanda haýtyňyň beýninde gyýyly, zatly, ýene bir zatda beýniňizde geçenok. Kim näme namaza başlaňda beýninde gyýyly, ýene bir zatda. Men kägeçenok, Hudaý we men kägeçenok. Geçmeýän adam yüregim berip okuyan adamykdan geçmeýän. Ýöne men kägeçenok. Maňa ýymynda şolar şo wagda geçenok. Ağam bilýän ýok agnostik ne wagt nesihat berýärmi däl oňa. İblisler var konkret. Yo wagt bu adam ýetirin ýüzüme çykyp durup, diýende men wagty geçipdirýän. Bolýardan Kur'an bilýänidir da näçe 5 ýyl azan aýtdym Kur'anyň. Hazır liboy aýatyny sorasam ýatdan bilýärmi? Men конечно ýatdan bilemem, okuyan. Bilýän, özüme gerek yok. Yo, näl 5 ýyllap ýatdan ýaňy diýip durasam bolar. Atrysar wagda bir mund diňler wagda aýdyp berjek diýär. Wagda gitdiň ýahudylar aýdyp berer wagdyň o. Alhamdulillah. Näçin siz öz peýgamberiniňi öldürdiňiz onda bolýarmy şol peýgamber öldürdi. Tapoy. Agnostik feret ýekajym sen aýtdyň geplen galan diýen sözden galan. Gelip baronda gelip berdi. Wara sen gitdiň öz diniňe jogap berýär. Alhamdulillah biziň musulman dinimizde sen jogap berýär. Dinime jogap berýän, dininiňe de Sen yaratan Allah yaratdymy? Allah'ın ömrüne bar. Allah'ın Ýewreýliň kitabyny düşündiňmi? Allah'ın birini adam öldürdü Dawudy, biriniň heleýini zorlatdy. Yalan dünýä haýsy ýokda maýmullara sığınýarlar, bir maýmullara sığınýar, bir maýmuldan ýaralan bu.
Ağam spoiler bilen mene kiçik men sana burada daýdyn men men sana burada daýdynmy yer ýüzünde halanmayan adam sen yer ýüzünde halanmayan sen wagtyň az galdy wagtyň düşündim min soňunda musulmanlar basyp alýandy Şunça adama bir özü garşy min soňunda hemme musulmanlar ýerine geçipdir men ýadymdan çykarma düşündim sen diniň musulman ýurtda Pakistan'a bağlı. Ben nemäňi İsrail'de komanda edip olara düşündim. Musulman ýurtda hiç gaýsam bolmaýar. Maňa musulman ýurtlardan näpdir? Men musulman ýurtlardan gaýsy narman ýaşap ben o. Maňa Dubay, Arabistan ýaňymy? Olanlar Angliýa, Fransiýa tatanmy? Men çözdüm şu an. Dinläp çözdüm. Men maňa gerek berseniz beýan bolmasa mikrofonuňyzy ýapýarlar. Agnostik. Siýasat bilen dini goşma. O sen o haýty ýurt näme diýip başga temany ýetip sen öwrüňe onu haýty ýurt gowy ýaşaýar diýip onu tema siýasata geç. Dostum teret iminle şula olan goşup dinle siýasat bilen dini goşup iminle muň diýen sözünde de jan var. Distributsiýonly musulman döwletleriniň haýsy teresden İslam dini ýekejim nura ýekejim İslam dini başda ýaýlanma İslam dini ýekejim nura halifat dünýä boýunça iň arasda iň ösen ýurt bolýar halifat. Onda halifatda täret ýuwunmak, garyplere pul bermek, sadaka bermek, Ýewropa şowa gulçulukda Ýewropa. Bütün ýumana bilen wagty. Karalewa aýda ýylla bir ýerde sow düşýärdi. Karalewa abişlerde halifat takdaýdy oturan onda soňra. Onda mesala ýene aýtýan siýasat bilen İslam dini goşma. Haýsy dini uýupdyr? Bar bolýaşyla musulman bolsaňyz 53 ýaşyndaky Muhammed 6 ýaşyndaky Aýşa näme üçin hile ýetip 9 ýaşynda ýatagy 6 ýaşynda diýip ola o döwür gıýlan ara gıýlan ýaşy dogulanda hasaplanyň o döwür dogulanda öldürýär diňle agnostik gurlaýan maýdyn diňlesene gurlama teretmen diňle ýaşy gıýdyn ýaşy 10 ýaşdan geçenden soň hasaplanýar o döwür arasa o döwür diňle maýberde gurladyň aten ödün aýdy. Gıýdyn ýaşy 10 ýaşdan geçenden soň hasaplanýar ýaşy Arabistan o döwür täbäri 6 ýaş goşýan 16 ýaş bolýar. 10 ýaş goşýar. Bar 16 ýaş diýip hasaplaýlar o demem. Muhammedin o Aýşa 6 ýaşda diýip hasaplandy. Muhammed 53 ýaşynda bolýar. 10 ýaşdan soň hasaplandy. Aýşa 16-18 ýaşynda bolýar. Onda Muhammedin üstünde 6 ýaş bolsun 59 ýaşynda bolýar. Muhammed 59 ýaşynda Aýşa bilen birle bolanlar. Näme üçin 3 ýyl ýapdyşan bilmändiler de 1900 Durun niye kaçımın? Durun var. 6 ýaşyndakylar ölünürdi dara o eger şu peýgamberimiz eden. 70 näçinji teret ýekajymyz agnostik. Peýgamberimiz ederdi da musulmanlar o näçe. Teret ýekajymyz agnostik. 70 näçinji ýylda musulmany eden o. Gıýlary 13 ýaşynda durmuş çykarýardylar Ýewropada diňle. Son 16-14 ýaşa geçirdiler. Son 16 ýaşa geçirdiler. 20 13-nji asyrda menem o temaň adam düzýär. O tema o ýaş, kiçi ýaş, uly. Buhariň 6 sana hadis kitap bagyny, şoň iň güýçlüsen Buhariň 38-nji aýatyny diýär. Aýşa öýle diýär. Men 6 ýaşynda 6 ýaşynda diýär. 6 ýaşynda hiç kim diýär? Men öýle diýär diýip otada hiç kim öýrenok. 9 ýaşynda neme getirler? Hadis getirler. Hadisde Aýşa men öýdüm 16 men 6 ýaşynda diýip aýdylanok. Ola hadis getirler. 6 ýaşynda diýip 6 ýaşynda ol ýyl bilen ýyl 6 ýaşynda diýip aýdylan, o ýyl bilen ýyl hasaplanýar. 38-nji aýatyny okudyny. Sen meni ýyl bilen ýyl ay bilen ýyl hasaplanýar. Beýle dinlemege başlandy. Dinleme agnostik serdin de gurla bolmaýar ama dinle bir gurla. O taýdy dinle ýyl bilen başara ýyl hasaplanýar. Olam ýyl bilen dinlemeni başanan adam dinlemenen başanmaly. Tamam dinle. Durmuk soňuna çel dinle ondan soň jogap. İlk Araplarda peýgamberimiz dünýäge peýgamberimiz nemetmäke gıýçagan Araplar diýerligini gömýärdi. Ýaş hasaplanokdy. Ýaşy dinlen sülen şonu ýok. Ýaş hasaplanokdy diýerligini gömýärdi. Toň peýgamberimiz doglandan soň gıýlar şu gıýlaryny terbe bersen, şoňa neme bersen, soň neme ýaşlar hasaplanyp urulýar. 10 ýaşyndan 12 ýaşyndan olam şo soň nemesini aýdylýar tamen tol anyk bilemokmyn.
Şoňa hazap getirilýär. Olle aýtyp bolamasaň, sen dol aýtyp bilmeýärmiň, men sana dol aýtyp berýän agamy. Sen dol aýtyp bilen. Sen nirden dol aýtýan, sen nirden insan türüň başynda bilen oga. Ayetden getirýän sana. 6 sany hadis kitapy. En güýçlüden Buhary Safary en köp okulýany. 40 sanagam ayeti we 38-nji ayetinde Aýşaň öýde aýdýar. Men 6 ýaşynda kan diýe. Men 6 ýendi men sana aýtýan, onu Aýşaýdan dinleýäkejimin. Agnostik. Dinlemeni, onunla menen işten atmak. Hadis getirýän adam aýtýar. Seret, men o seň nemäň bilýän. Gelme, agnostik. Yok, sen 6 ýaşymda diýip aýdan ogul. Ondan eşme zatlarına inanmayan, biz hem sen aydan geplerinize inanmayız. Buhary Safary 32-nde okan. Şonda men 6 ýaşymda dik getiren, men 6 ýaşymda dik getiren gel bilen ýyraýdy ýa. Näme diýär? Bir mut dinleti 6 san hadis we näme we diýär? Ol 6 san hadis ameşdemek men zaýat hadis kitapy. Men sana bir daha aýdaýyn. Men Kur'an 20 sene dinýä, ayet hadis olarak ýa düşündüňmi? 20. Evet, agnostik men bir zat aýdaýyn, dinlen sülen. Sen 6 sanyň seniň dininde bardyr, biziň dinimizde olar ýalda. Ýok. Sizin dininiňizde bar. Agnostik, ýekejimin dinle. Ol güne bu güne dip. Sen Kur'an'ı şu ada çenni, sol 6 ýaşy dinle ýekejimin agnostik, şu ada çenni. O peýgamberimiz döwrüne näçe ýyl odol. Şol atyrsat edip bilen oklar, hiç kim şoň etip Peygamberimiz her kere töhmet atıp görýärler. Her kere sen zat goýdýarlar, sen näme diýärler, sen näme. Ýöne imine ýanky 6 ýaşly sen sağa öýlüňi dip hiç kim ýüzüne goýup gelip aýdy bilen ok. 10 ýaly zatlara, 10 ýaly ýerlere gitmek gerek ýok. Buradan şonu döwürler şoňa pirçin tapanlar. Şonu o taýlara gitmeye gerek ýok, gepeňiz aýalama. Adamy kim ýaratdy diýip şo sawaly bersene muňa. Bolany geböldi. Yo, teret ýekejimin alýasyn söýler, ýalňyşda ýalan söýlerden getirip. Şeydi para Nirviniz aýlap o taýlara gitme diýen bu kim o? Bu amyndan sonra adamy kim ýaratdy diýip. Hay Allah'ım. Şonu sonra o taýlara gitme, kelleňiz aýalama. Adamy kim ýaratdy? Adam yer ýüzüni yaradan, yer ýüzüni kim yaratdy? Men aýda oturan zatlar, men çay melhem hem ilhamdyr diýen kitapdan aýdamak. Buhary Safary 32-nji ayetinden aýdýan. Ya böyle bize ýekejimin düşünýärmi? Ol gelni şu an sen o atış etjek bolmasana mesela ýende aýtýan, ýende düşünýän şu wagtlar peýgamberimiz zat goýdydylar, eýle diýdiler, beýle diýdiler, hemme zat diýip töhmet atyp gördüler, zat atyp gördüler. Şu wagt şonu ýüzüne goýup bilmediler. Gelinni 21-nji asyrda näçe çylgeçden sen öýüňdir post tapyp şonu şeýitdiň diýjek bolýan. Evet, agnostik. Agnostik seret barda. Agnostik seret. Muhammed Peygamber şu düşmanı kendimi dur. Şu düşmanı kendi gerek. Kendi. Ağam, bunun 3 diyorlar. Dinle. Şu 3 diyorlar. Men aýdan dadım aýdylyp git bermeye de gerek bu tüfelim. Ben sana logitski soru berjekten şu taýdana mädir hakykati görýän ädir. Seret Peygamberimiziň döwründe düşmanlary kendi. Näme üçin şular ýalak ellerini şeýle bir güýçlü material maskar etmek üçin häzir gözüňe getirip men häzir şular ýalak adalat diýip görüp özümem adalaty ters gelýän bir adamdy meni maskar etmek üçin düşmanlara kozur berýän gerek berýän. Näme üçin Muhammed Peygamber bular ýaly kozur berip durup bolun bir zanyk näme İmam Buhary mi ya Tirmizi mi ýazypdyr danym diňe şo jagaş ýerde geçipdirler o zat muny galan ýerde görmändirler. Muňa näle jogap bermeli bolsaň? Şo dowr nädip şonuň düşmanlary şular ýazat edipdir diýip bir ýerde tarihçiler ýazganlar. Aýdan ok şonu hiç kim 20 asyrda agnostik ýan adam tapdy onu. İmam Buhary'da geçýämiş. Diňe şeýle. Onu aýdan 20 asyrda Rim papadyň Kristianlaryň tapan zady ol. Ne
sen peygamberler näme etdi diýip. Demek yalan, agnostik yalan söyler. Sen son sözünden alýan. O 20 jasyrdan soň. Ola oğlanlar. Verayla şun ola seret agnostik sen ýa-da. Bağlı okudum diýen mesçitde dinläýdi bir munda. Dediğin adam mazgisini oynayan sorular. Dediğin adam bir keyif almaya da sen aytcan sorularından. Keyif al benim güllenim uğraşım. Yok dine geçişip otuyorsun saval bir öz-özüne men näde bir aldım meni fil yarattı mı ya maymun yarattı mı ya Allah yarattı mı deyip özüne saval bir kaysı dine uyyan bolsa. Ağam sen bar öwren kelsen ya demen başda aydan atdan täden dinläp gel bolýarmy? Yine dinläp geldi. Bolýar. Seret agnostik Ekeceğim seret yani vağda okudum diýen mesçitde dele näme sebäpden sen uğruny ütgödü? Men wagda kodum diýemek. Azanyň ýygyrdım diýdim. Awana adamny Milyan niýdiň etene. Mesela ýekiji agnostik Kur'anyň liboy takyplaşdyryp. Duraýa janaba ekeceğim duraýdyň näme şoň pikirni? Barabardan urlalyň. Aydan näme sebäpden üt? Kur'any okan. Ondan näme karara gelýär görün. Men kararyma gelmedim. Bolýar sen pikiriň maňyzykly Kur'an okarsy. Men şu Kur'an okansam şu karara geldim. Näme karara geldin? Haýsy dine geçdin sen şonu? Ya sebäbi oryalarla soýaby. Ne bu misal üçin şu sebäp boldy, bu sebäp boldy diýip aýdyp biljeklerdiň barmy? Näme misal üçin? Yani başy nädip başlady? Birden şu zatlary pikirlenmene sebäp näme boldy? Ana boldy Ruslan. Men dogry maýdylmy? Men çağalygymda merdiň kitap okuyan. Özümen Türkmenistana diň Aşgabat olimpiadasy çykdym. Pastaýany men diňe kitap okuyan. 12 ýaşymda soň diňe dine geçip başladym. Diňe dini kitaplar okap. Ýa-ni 18 ýokullukdan gelende soň 20 ýaşdan soň uje hristiýanlygyny Tewratlary okap başladym. Soňda diýamant dinleýärdim. Diýamant dinlende soň bitirim gyzyklanıp gitdim. Tewratym 50 tane kitap ölmýärdi. Okuyan, okudyňyzça okan, Kur'any okan, ondan mollaryň aýdýanlaryny dinle, hadis kitaplar okan. Siz mollalar size ol günä, bu günä diýär. Şonu hadislerden getirip aýdýarlar. Biz Kur'anyň öýde aýdyp dura. Diňe Kur'anyň öýde ýetik musulman bolmak üçin hadis kitaplar soňra adamdan ýadanlatlary, köp zatlar bizi gorkunmak üçin etmek üçin. Hemme de mesle ýaman. Dinleme taňa, dinle kezim. Dinle meni. Min ýaman dogratlar ýadylan ol hadis, ol ýadanlaryna bizi onu ýadanlaryna serem zat. Şu Kur'anda ýazylanlar türlü 20 sanalyk aýet baýy. Şu 20 sanalyk aýedy hiç ýerde jogap tap bilen okla. O men dipdirimde belleri duýany şu dipdir ýanymda ýok, ýöne akşam biren ýene-de. Şonda gigerde 40 bolaýdan. Şu 20 sanalyk aýedy. Seret ul ekrana seret. Ýok. Ul ekrana sen lewap nomer türkde gezip ber, oňa näme diýen? Nuraň diýdi. Näme diýipdiň? Agnostik dinden başym çykýan ayet ile hadisin tapawdy. Näme şonu aýdyp beraýda? Ayet näme, hadis näme? Ayet näme, hadis näme? Hadise Muhammed Peygamberiň aýtyp giden zatlaryny sünneti hasaplaýarlar. Şoňa aýdýarlar. Şoň ýazgiden zatlar diýip. Näme taň aýdyp? Ayet näme? Ayet näme? Sen şu hadisi bilaý başda. Ya senin ýa-ni ayetem türlerde Buhariň hadis kitabynyň 38-nji aýaty diýende o hadis kitapda ayet näme işleýär? Ayet ýani 38-de okan. Bagşany ýazgyň üçin bagşa görün. Safari Buhariň 38-de okan. Bolýarmy? Başga isat diýemi? Kur'an okan. Nefsde boş gepler oturamaz. 4 saatlar günü 4 saat. Safar Buhariň ýa-ni nerede boş gep. Sen boş gepler oturýarsyň. Allah'ın asmanı. Evet ýekejim agnostik. Çyksak ben olanlar ýekejä aýdaýna. Agnostik diýilýän arada Alisher Sagatov diýip galyboy bolup berdi. Innem agnostik diýip adamlar kellesini Oda. Dinle seret agnostik bir zat aýtsak da ene teň diýen zatlaryny bilemeşdik. Ýöne biziň pikirimiz şonu da ütgemedi. Sen okan zatlaryny bidem okuduk, bilemeşdik ýöne biziň pikirimiz şoň üçin ütgemedi ýani. Senki ütgäp durýany. Diýme onu seniň
Onancında bir kemçilik var. Yani senin yanlış kitaplar okapsın, senin distiçinde güýçli filozoflaram var, aklın ütgöd yani. Ýöne oňa iň soňunda men gidişik gördüm da şunu ýaly uzaklyk iýje ýatmanam gidişik gördüm okuşy döwrümde. Menem gyzyklan ýani edilsen ýaly ateistler bilen gidişik gördüm da sanaşyk gördüm on. Iň soňunda şuňa gelenini bilýän-na. Biz aslında ýaşamyz ýok diýdi o. Senem ýok, menem ýok diýdi o. Bu dünýede ýok. Biz özümüz şu hayal edýäs ýaşaýasym kak diýdi o iň soňunda. Ya bir şarpyk bererin onu diýdim, duýorsun diýdim, ýaşaýaryň, ýaşamaýanyň diýdim menem. Näme diýip jogap berýän? Men Toýsy özüni inkar etmek derejesine gelýärler. Onuň ol akyllan, logikadan men diýen mollaly Kur'an ýatykada bar Allah boy aýatyny aýtdyň, aýtyp berýän oglaly daýymyň garşysyna çykarlaryna bar. Hiç aýtam gurulap bilmedi. Ýene Daýmandyň kim aý daýmandyň kim? Daýman men mollalar diýen, men mollalar diýen bolen sen men saňa bir zat aýdynmy sen özüňden ýa-da gelip suud edende sen piýasanam bilmedi şoň ýandy menem saňa bir zat aýdyn. Sen daýmandyň kim daýmandyň? Sen daýman diňler. Kim ol daýman? Sen ýurtmy arap ýerine Daýman hoja hetdim. Türkmenmi? Oh, senin neme Ahmet Dida diňle? İstanbul Zakir Naik diňle? Ateistler dine salan, poplary, Rim papasyny hemmesini dine çağıran. Öz Ahmet Dida'nın taryhyny diňle? Rim papan kim diýilmeli bilsene başda. Rim papan üýüne näçe sanak ýaşa çykýdy bopdyr. Haýsy bankada näçe milliard dollar pul bopdyr, şu zatlar oka gyzyklan bolýarmy? Ondan soňra men ýanyma geldi. Sen metaga diýotyrdy bir aýtdyň ha metaga daýman kim ola? Boy kitapdy. Kim aýtdy? Sen ýaýdym. Türkmenmi näme ol? Türkmenmi? Aýka daýman da fata satýan var, aýka daýman. Samsyk daýman diýen men daýman diýenmi? Türk asly, Arnavut asylly Türkden giden. Hiç bir molla Kur'an şu dursun suçun ýa ýatdan bilen adamy da şoň garşyna çykyp oturup bilen okla. Goýsana ho. Zakir Naik promo eferde goýa plançy $1 milyon goý diýä plançy ýarşyp bolýar mesele ýok diýä. Onu sen daýman o düýnüň çykan adama tanalanyň owalo. Gel sen şu promo eferde reklamda oturýarsyň daýman da bilenmi? Näme etsäň? Nur adymy ötkede hoş habar diýip goý Nur. Emnes tanaýar. Enek Nuri. Eýteme geldi da nädeýin oğlum? Nurum bilen ýanky ýepsi bilen normal edip düşünüp bolýar. Siz oturan 5-6 sanaňa toýady da. Hesap bilen. Sen bir zat dinlemän. Başaraň o sen agnostik bir zat aýdyp durkam, bir zat gurulap durka şo gurulap bolýança soňuna çel dinlemän. Başaraň men dinden bilýän dik gurulýan. Sen näme bilýän? Men dinläp mundan başga näme diýin men? Näme sen bir gurulap durka sen dinlemän. Başaraň o ondan saňa näme düşündirje saňa tigadun diýilýär, başga hiç adam diýler. Men mundan başga näme dinläýin men? Üç ýerden gepä otyňda. Haýsy biziňler soraňyzdy atyp berem men. Yukarıdan etiyakat gurla o türde bir dağdından çıkarıp sana cevap canlı o dinleme başarım o aydıp bolyanca dinlemeli ilk bir dadı näme soňun dinlemeli öňün dinlemeli de başyny soňun dinlemeli soňunda näme cevap berýär diýip agnostik men sana diagnostik daýman diýdi. Agnostik sana diagnostik oýdum diagnostik anam şol sen adamlara seredip dini garşdyrýan adamlara seredip din şeýle diýen, adamlara seredip baha berýän dine, onuň gaty ýalňyş. Adamlara seredipme, adamlara seredip berýän. Adamlar görýän näkil musulman ýa-da erkek ýa-da Elhamdülillah musulman biz dowlamyzda gulamyzda adan okudum, şu adan okulan. Allah taala aýşy okulanda ýa-da çok başladı. Sen isat aýdan okudyň var, gelme, ýurda gelämegin. Agnostik, sen ýa daýdan okuyňy men bir düşündirýän. Agnostik bar ýani men Krasnowda bar ýani Olimpiskada koýulmaly. Miraklardan soňra var agnostik ne kejimi? Sen wara sen abişini hiç da suutna maýdan plan ýerini okudyň, onuň bolýa. Aýtyp berýär. Ay bular samsyk men diňlän okdyň, onuň onniň ay siziň mollalaryňyz o daýmandyň näme ýandy ne hiç satdyň. Öten bir ölüm bir jikmajik toçka bir zat gurrun aýtdan hem şuňa alak diýdi.
Bir orta getiren Daýmandan bar. kim mesaňa götür. Peýgamberimiz näçe asyrman olarak ýaşap giden çoň nemelerini hiç kim tak nemedi bilen ok. Ödem dünýä boýunça ýeke tak iň güýçli adam hasap edilýär. Iň uwazy itinni. Emme da sen şol hiç sady dotyryn. O daýman kim o götüwokly. Düşünýän burlaýarlar agnostik bir ödüm kelläň bir prosu pikirlen gör. Sen nirden peýgamberimiz näçe men olur. Şu wagt için şoň nemedini hiç sady edibilen oklar. Ýöne gelin daýman dinle daýman açdy gör şu wagt morulaňy dinleýän okma. Näme gürleýän sen gördün düşünýänmi soňa? Etdi boy. Men eň soňa aýtdym sana. Men niýe morulaňy atlet berip bilmedim. Yo, diagnostik men sen kim bilen soraglamadan başladım. Samsak senet ýekesmen ünsülen dinlemeň sözümi. Peýgamberimiziň sözlerini şu wagt çenli. Kur'any hiç kim atyrsat edip bilmedi. Ýalňyşlyk tap bilmedi. Peýgamberimiziň nemelerini hiç kim nemedip bilmedi. O sen geldiň de 6 ýaş näme diýdiň? On ilke başına ýalňyşdyň. Osman imperiýasyny Wahhabistler Osman imperiýasyny gat köp bolmadyk. O Seljuk imperiýasyny kanlar Wahhabistler. Onu ýöňem ýalňyş. O niýerini dinleýän kimdiňe daýman dinläýärsen prosto. Osman imperiýasyny okumadyň daýman dinle. Wa. İkincilik bilen Osman imperiýasy bu iki sanakda köpelýär. Bir Wahhabile köpelýär, bir oglançykly köpelýär. Oglançyklaryň ýeniçere Men taýmyrda daýdym. Osman imperiýasynda çağ köpelýär. O ta Wahhabistler ýa-ni çağlar o ýakalyş. Kim dinleýän o köni çağalan gurrun etmesene Wahhabist diýip o. Yo bolýar taryhga Seljuk imperiýasynda köpelýärler. Seljuk imperiýany şolar ýykýar. Nizamul mülk öldürýärler, Sultan Alparslan öldürýärler. Şahyk Wahhabistler şonu öldürýärler. Dinle. O Osman imperiýasynda sultany ýa wezir öldürýän oklar olar. Olar hiç Efire geler ya yüzüne almadı agnostik. Senin gözüňe ýok ha. Yok, dinle bu bara şu esasanam din olunup bara adamlar goýunlaşdyrýarlar, gat diýip şu tarapdanam dinden towapdyr, ýygrenipdir. Onuň häzirki çekip görün bir hili kynçylyklanmadan düşünýärmi? Yo, Nuraga prosto metan düşünýär ýekejmen. Bu bara geldi şu Diamond reklam etdi. Başga iş adam da. Efirde adam köp 186 adam. Adam o tür gelip Diamond reklam etdi. Başga iş adam etmedi. Diamond kim var Diamond bir de. Lemok bir yerden tapdy, näme çözdüýärmi morlan çözdüýär näme etdi. Dinle olunlar, seredin bizim bara ýüregimizde şu taky diagnostik saňa agnostik saňa ýamanlygymyz ýok. Prosto seniň ýalňyş ýol barýanyň görüp düşündirjek bolýarlar. Sene bir ýalňyş ýolda diýip hasaplaýan. Yo, Nuraga ýepşi diýip Seni ýalňyş ýolda diýip hasaplaýas. Şol bilen düşünüş bolýar da ýepşi diýip şu gory kaldyrady. Gat görmeseň. Bol gelsin. Şonlarman sonra berýärler. Kamyona Nuraga mun kam dowryan agnostik kam. Sen ödün sen ödün sen dinin kabul edýärsin. Ýöne biz dowlanmadan bizim gurşamyda bu ýerden dowlanmadan. Çok garaşaýyn da seredin. Ogullar siýasat. Önce sen bilen ulaşýar. Din barada sen baharpyna bilen o din barada otur gurulmy wapşa din barada bilýän zadyny gurulu. Ýalňyş zatlar gurulaýan. İkinciden din barada zatlar bir derek boş gurulma tartışylmaýar o. Dogry zatlar tartışylýar, gurulşylýar. Indi bu oglanyň meselesine geleýin, men sana şeýle düşündirýin. Meselem diýýän aýdyp berdim. Meselem efesini göründür, ayaldygyny göründür, gyz bir zat durmuşda bir stres geçirýär, bilýänmi adam? Onuň dinden 2 ýyl uzaklaşýar, 2 ýyl 3 ýyl uzaklaşýar, ýene Allah Taala mehirle, süýjü özü çekýär öz ýoluna. Düşündümmi Allah Taala mehriban, o çekýär sen ýöne din sen gaýtamyndan öter ziyan alýan, muň sagaw kendir meçitlerde adam ýardym diýe. Tawawy şu efirdekiler gidelim kendir. Ýöne başyna bir zat gelendir, şonu göterip bilenlerdir. Düşünýäňizmi? Agnostik, ýekejmek adam ýatdan bilýänmi? Ay şu Orsiýada viza çykypdyr da. Agnostik gurulşyp tema tartışjak bolup, sevişjek bolup oturma ho. Kim men sevişjek bolama, gurulaýan gurrunlar. Ýalan onu kitap okudum diýen Kur'an ýatyp. Allah Ýekejmek 77-70. Ýekejmek dinle, men oty giram okdum, men gurrun dinle oturdum. Men Kur'an ýatyp okudum, men azan aýtdym diýdi. Ýekejmek dinle. Siýasat. Gurrunlar ýalan. Sen din barada diýen bahar bilen ok. Biz türkmen türk okudyk bilen kitap bar, kitap bir jaý kitapmy görkezip bilýän. Hemme burda hem kitap.
Kitap kelleň üýtgör diýä, sen kitap okak gör kelleň beyniň üýtgör diýä, hemme zatlar kitapda. Hemme Kur'an okumalylar, bir gide kitaplar okak gör. Hemme kitap okak gör. Evet yekecimut 77-70 sen men Kur'an ýatdan bilýär diýip otyr. Men azan bilýän diýip otyr. Men prosto soran azan ýatdan bilýärmi diýen 5 ýyl azan aýdam ýatdan çykarmada 5 ýyl azan aýdan adam azan ýatdan. Конечно, Seret siýasat garaş dur hiç aýtma maňa. Seret siýasat namazy okak gördüňmi? Aýdyp berýärdi azandyň näle? Namaz okak gördüňmi diýä, namaz okudyňmy? Näçe wagt okudyň? Sen okap diýersiň, näçe wagt okuýan? Allah aldap bolan Seret. 5 wagtyny okuýan. Bir hepde okuýanmy? Bir ýyldyr okuýanmy? Näme diýip dursaň aýna güljek bolýan. Yo gülemok şu 6 ýyl 7 ýyl namaz okuyan oglanlardan sonra siki turmaýa diýär. Düşünýärmi? Siki turmaýa. Elelerini sikmäne de siki turan okşalan. Sen okuyan bolsaň diýildi. Kitap okumaly. Yaman samsyk gurlaýan 77 senem köp okapdy. Üýtgedim diýjek bolýanmy? Näme gurmat diýän? Siýasat dinle kitap okumaly Seret. 5 şahtdan namaz okuyan sen Allah Taala kabul etjegi, etmejegi belli däl. Men namaz okuýarlar diýip ilki ulen sen. Şu 5 şahtdan kitap okuyan bolsaň kitap okumaly, Kur'an okumaly diýip Seret. Kur'an okumaly, sen bilmeli Kur'an barada ayet bilen oksan. 5 wagt namaz okuýan bolmaýar. Yekecimut bunu Şoňa boş gurlaýan Seret, efir boş. Dinle kitap okumaly ýa. Seret kitap okumaly. Allah Taala şeýle bu Kur'anda şeýle Seret bir söz bar. Beş mutlaka boş geçirmeli de. Bu uzatdyr wagtyň. Şuma 77-70 sen şuma ýalňyş aýtdyň da. Kurla oturýan 77 on turmaly. Alp şahsy bir ýaşyly wakyly, şu adam öwreli. Men sevara doğruda agnostik bolawly. Yok, onina ýalňyş 77-70. Yo, men düşündirjek bolýan zatym, saňa dine uratjak bolýar. Şeýle kitapda zat da serede bir zat düşündirjek. Behaş munduňy boşda harjamalarla bärde Allah hakynda gurulşyp tartışjak bolýar. Şu kelime Allah hakda gurup tartışjak bolam. Mok men gurulýan gurrun, ýalan gurrun aýtýan men. Men Allah onuň ýa nämediň diýen mok. Men aýtýan size. Men efir şoň üçin geldim. Men efir asly efirde turamok, men efir çağıramok men. Bu gurlayan ýalňyş men ýatdym bilýän, men näme etýän idi o? Ne gurlaya oturaby? Şu oglanyň agnostik diýen. Şu agnostik diýen oglanyň bar. 192 sany adam oturdy. Tawa şu 192 sany adamdan amullaşyň. Şun bir kaýdan men bir ýyldan bolýan. Oludur herkim sawa. Yo, bir mintiňni 77-70 oň Yalan Seret, bir muçuk bir zat diýjek Seret, düşündirjek, saňa mesele bolmak, siýasat Seret, bir düşündirjek. Namaz okapýarsyň. Doğrusu ikisinden bir fedalla usulanlar. Yo, dinle bir zat düşündirjek. Spoiler. Agnostik sen hayır din uýýan şu bar din düşen aýt. Agnostik tip tun adam ýazdy. Agnostik men ýerler agnostik dogry maýsam mar agnostik diýilýär. Agnostik sen başyna gelen zat bolan başyna gelip görendäldir belki. Bilýärmi? Oşo sen gelen başyna gelen bolýar ol. Men adiny Görýän bir tanaýar bular bir pedalla diýen. Awam sen 77 çağıran o 77 maňa düşünýär diýip men 77-70 Türk neme dokarnosa bilen mara şo nemeleň neme solya bilen. Tira bilen Türkmen okarlan killesi. Aýtdy gurla oturmaýyn da nim. Sizinkiler yaptı. Poyda Türkmen Türkler killesi güýçli. Allah bırak agnostik topoy tam odatlan goýsana bir narmany görüşüp durýan. Seret Allah var, Kur'an var diýen Seret. Prezidentimiz var diýen arkadagymda şöhret diýen. Indi bu diýjek zatym, agnostik ýalyk şutaýda musulman ýok diýen, galanyňyň ejiňiň amyna sikeýin diýen.
Çıkay Men agnostik. dinle, men sana bir zat aýdynmy? 77-78 Erkek bolmaňmy? Dur. 77-70. Dur yetkizme. Biz şul siyahat yankı var hakak waka biz şu. Yo düşündüm onu. Hani erkek bolup gitdi da şol gat erkek boldu da. Önü gowlu. Şoň üçin men bärde gurlamaýyn men bu adam gelmen sana diýen jawara nomerma jaňat agnostik men sen bilen din hakda gurlaşyp bereýin. Bärde prosta men gurlamaýyn diýip dinläp oturýum da ýöne men sana aýdyp berjek zatlan ba. Yo 77-70 gaty erkek bolup gitdi da ýolay. Diýen spoilerda gelişýän töde aýtdy da size şu besin bäşiňe şu Evet, men de askar. Jigim metan aýtýan eda askar bilýär etmän gurlan. Ýani sögme, ýysa sögme de gurlan. Bir mintik agnostik sen gitdi wara sen gitdi bu nimäňi Israilda wara Israillara düşündir o Yahudiler. Gelde bir de sen o diýen zatlan bir de geçmeýär onuň. Oğlum ağam Süleyman Tanim ol nemäňi ol berjek bagdyň gurruňy ana gitdi şo taýda Yahudiler wa şo taýda ýörüýdi sen göz nemeler. Süleyman Efir atak edýärler, efir atak edýärler. yarım saat tuttur. Oğlunu seyret bir da etjek agnostik. Janyň sag bolsun esasy. Sana hiç kim yamanlygy ýok. Men urşup ýakalaşyp sen dowlukdan alyp galjak. Adam yok, men ona maýdaýyn öňünden urşup ýakalaşyp seni o taýdan alyp galjak adam yok. Bilinki aýtmak Allah Taala Muhammed aleyhissalamy da şonu diýen, senki aýtmak, senki borjuň ýerine ýetir. Allah Kur'an okuyan bolsaň Kur'anyna şol aýatam bar. Eger istesedim diýe hemmesini iman eder ýalar, hem ederdim diýe. Sen oň üçin nime etme diýe. Çünki Muhammed aleyhissalam imana gelen oklar karşıma gidiyorlar deyip pecikkeğim şonyal nemeler bar. Toyist bidem şonyali. Biz sana düşünmüyorsun, ol senin işin. Yani onun için biz sana bize düşman olma, bidem sana düşman nel. Her kim her koyun öz ayağına nasıl ya, gavarda her kim öz hasat veriyor. Ecen kakandan gaçılyan gün, hasap verilyan gün, ecesi diye öz çağatından gaçar diye çağa hiç kim içme peydası bolor diye da toyist oğun. Şoň üçin wara, şoň üçin şunu billärej, belli bir nokotdan aňaryk, ýani gawr gapysyndan aňaryk, ýeki özüň göreýänsiň, şonu ýatdan çykarma, ýanky 77-70 gaýalar dik gurulýan, sen ejen wara, sen ejen hurrdan bolar, ejen ken gurulýan da aşakdan, sen ejen gaýalar diken sen şu zatlar ýa. Yalan bilmä, onda biderek sögün kelle. Näme diýse şonu niýsin? bir her peselen bilen peselip ýa ýene. Öz bilen teň boljak bolma. Ejesiniň garnamasy bolmasaň diýen ýaksy. Adam käçik bizde galsyn ýöne aýtjagym şu agnostik biz ýadyr haýır iş etjek bolup bara gözün çykarmalyn gaýtan bolguly zatlary alymyz alyp. Meni ýaňam bir kerek duýdurdum oňa bolyn wara ýaman. Hapa istedilerim gönüme aýdyp goýberýär-de özüm aýal maşgalada otyr şu taýda bolmasa hani bir farkly tertiýim diýsem etmedi ýok ay erkek bilen näme kronok ya boş zatlar o tema sen yani öýde galboy bolmaly da oň sebäbi yani sen namaz okanyň bilen o zadyň arasynda da neme ýok oň bilen nädip gatnaşyp taklaýar meniň haýran olam hiç ýöne agnostik sen distrikçilne şu köp kitap okanyň sana ziyan beripdir ýani şolaryň içinde däherli düşünjeli zatlarym sokupsyň onuň terezden geçirmänsiň olam sen beýningde otyr häzirlikçe onam özüň tapmaly özüň tap ýene gözle ýene sonra men diňe diýjekdim şol Kur'an-ı Kerim okan musulmanmasyň diňe men musulmanlyk gezmän ondan bilen eşden ayetlerinizi iki sonra sözlüğümü de bir adamlara akıl satıp araştırın diýen dogry aýtýan boşulýan ondan akıl satıp aýtman ondan bilen eşden adyňy fizikadan biologiýadan anatomiýadan mysal getirjek men şu kitaplarny hem okap onsan gelin tarihten gelecek men tarihte kansa bilip gelin men ana bire bu tarihten gelip aganos men sana bir zat aýdym tarihte ýazılanlar okap gelem men sana birinjiden Kur'an'da yazılan zatlardan gelýän men sana bir zat aýdym Kur'an wara 23 dinýä Kur'ana olam wara aýat süre olara ýene Kur'an tarihte ýazyp geçen adamlaryň zadyny anlamak men dinlemeni liboy haja adam ýok hem fizikany hem biologiýany
Hem himyany hem tarihi hem zat beýnisine Solla salyp gelen agnostik adam ýok. reklamany oýsana gaýrat etdi. Yok on ýaly oğudun gurrun gerek yok on ýaly adamam yok. Bam görkezan bir jyny. Bir jyn görkezany hem biologiýany, anatomiýany çözüp gelen, hem tarihi çözüp gelen, hem himyany, fizikany çözüp gelen an görkez mekteplerde de saýsal sözörlik käbölýärler, gumanitar tapaklar we beýlik tapaklar. Men uğrun tarih. Ýöne men hemme zatdan biraz gaýmat, biraz bilýän. Men ponu bilýän diýmeýän. Ay her zatdan çok solap çıkıpsın da şondan bulaşıp bir zat çok solap. Hiç açanın bilýän adam bir kitap okuyan adam bar, men bilýän diýme. Sädiňe bir kitap Ay ýok. sena bilmeseň bilýänni bilýän o. Edil sizleri görýän özüme şükür edýän. Men bilýän ýerlerine agnostik, ýekece tutun meselet agnostik. Men isat bilýänni gurlamy. Ýöne bilýän adamy sen ýalňyşyňy aýtmak üçin girdim. Men bilýän adamy sen ýalňyşyňy aýtmak üçin girdim. Ýöne men isat bilýänni girem ok berdi. Ben efiri girip men hemme zat bilýänni we gurlamak. Men hemme zat okudymam dik gurlamak. Ma hajaga men gelsenen. Ýöne men sana aýtýan. Sen ýalňyş Ber Türkmen. Dinleyin de bir min. Şeret şeyle sonra öyle çıktı. Nasıl dinler, İslam dini, Hristiyan dini, şu dinler gelmeka, nasıl Çalavetçistva gelmeka, şonun yaşayan adamlar cennete düşeceğim ya dozağa düşeceğim. Zatdan görüp. Ondan gelmeka diýen zat ýok. Türkmen adam başta gerilen musulman olup goýurlar adam ata. O da o bütün maymundan öğretdik diýany o almaň aýır berdi olalyňa o maymundan öğretdik. Ondan soň men bilmez zor ýa o maňa şeýle sor o men özüm Allah Taala birinji Adam aleyhissalam ýaratdy. Adam ata. Men bilmez zor ýa o ýalňyş. Yo, o idden o hemme peygamber Musa, Nuh, hemmeten peygamber şoň hemmeten musulman İslam dini ýöne her kim özüni Hristiyan nemeler Hristiyanlar özüne çekkä, Ýewreýler özüne çekkä. Ýöne asla hemmesi İslam dinini getiren bir Hudaýyň almak şonuň hemmesi. Ýok, indi şu Kur'an kitabı ýazylmakka, Kur'anda da şu cennet dozak diýip bara bilýärmi? Kur'anyň başda da bar adam aty Bir de yaman kıyın soru verenme. Erkekçe olar düşnüklü. O seyret o tema düşnüklü köp kişi uca adam ata şu Almany ýerler cennetten poýulýarlar we netijede syna başlaýar şondan soň. Şeýle bir kıyın soru berjek. Seyret şu dünýede şeytan bolmasa biz hemmemiz günahsız bolýar. Dogrymy? Bizi erbet ýola saljak bolýan, bize gulagmyza şu pikirimize, aňymyza, düşünjemize waswasa berip bizi erbet ýola çekjek bolýan şeytan dogry dälmi? Allah şart şunu iblis karoşy. Ol tagam Kur'anda da geçýär, men diýär seniň gullaryňy özüme tarap azdyraryn diýär. Dogry dälmi? Ne şeytan bolmasa bizi erbet ýola çekýiljek bamy? Başka bir janlar ýok, dogry dälmi? Allahyň yaradan şeytany bizi erbet ýola çekjek bolýar. Nişide soraw şu cennetten Allah Taala kovulacağımızı bilýär öňden. Şeytanyň boyun bolmajagyny bilýär öňünden Allah Taala. Birden şeytan alagadan şu adama boyun egdiýänini egmedi we iblis, dogry dälmi? Şoň üçin kovullar. Boyun egen bolsa bu dünýäniň ýagdaýy nähil bolardy şeytansyz. Ve nädip adamyny gowudan erbedi, erbetden gowuny tapawdy edip bolardy. Birden aýdaly şeytan adama taqdim etdi beýlik perişteler bilen birlikde we mesele çözüldi. Adama döredildi, yaradyldy. Çünkü yaradylandan soň şeytan boynu bolan olar. Inni adamyna malagadan cennetde ýaşatsa, şeytana onu taqdim edip gör, bar Almany iyi diýip ona gepem bermeýärdi. Ve neticede bıraklarım bolmaýardy. Nähilek Allah Taala şeytanyň gören öňden görjülgün bu dedi aslında Allah Taala şoň boyun bolmajagyny we şoň esasynda zat. Ýöne şo şeytan döremedik bolsa bizi nädip synaga salardy? Nädip salardy bizi synaga? Görüp görüňän şeytan boyun bolmany üçin
Aslına teresen häzir adamlaryň içinde bir-birine düşmançylyk zat şeytan edýär şonu. Şeytan näme üçin boyun bolmaýar bilýärmi? Kur'an'da geçýär. Özüm Adam beýta ýa. Allah Taala adam atay diye senin melekle periştiler sana diye boyuna gitsin yavama. Yani olan gerçek sorağın ne men sana diye aýdaýyn ne. Egzaminin atwetlerini başga bir okuwça beren ýarlar bilen muallim diýende berýär. Egzamini satır ýadarsyň diýip. Ýürete Kur'an'da geçýändir açyp okap görüň. Haýsy aýatlaryny aýtjaklar. Ulan periştilerin ýanyna barýaram. İdil Allah o ýem Allah Taala bilýär bilenmi? Periştile sorag berýär bilen beren atwetin berýär. Şeytanam mını bilýär. Soragyn Şeytan bolmadyk bolsa-da dünýä soňçynym adam ata şeytan garşy gitýär. Seret şeytanyň garşy gitmegi, şeytanyň garşy gitmegi hemme zada şu wagt adamlaryň synagyna zadyna gereklidir şol. Allah Taala şeýle bir öňden görüji näme boljagyny bilip görýärmi? Öňünden şoňa göre adam ýaradanna näme diýär perişteler? Yo näme şeytan ýolundan çykarýar onu? Allah Taala bozgunçylyk çykaryp näme çekmeli sana wada edem dokmy diýär. Yo kim biladi bilýär. Allah da siziň bilmeýän zadyňyz bardyr diýär. Yo haýwan almaýjakdygyny bilmändir. Netijede şeytan bolmasa bolanokdy. Şeytan bolmasa bolanokdy we şeytanyň içindäki özüne güwün etýänce tekebbirligi esasyny şu dünyadaki adamzat ve döredilmegi, dünýäň döredilmegi, yaradylmegi, synaga çekilmegi ve действительно şeýle bir adamlar we şeytanyň zadyna, şeytana möz başlap özüni alym ol. Olam ýöne birdäl, gaty güýçli alym. Şeýle güýçli alym. Ýöne şeytanyň inhalamayan adamsam kim bilýärmi? Alym, yani hakikatdan hem ilmiň eýesi bolan adamlar bar. Şolardan şolar halanok şeytan. Çünkü olary arbilenok, olary özüne çekip bilenok, olary kafir edip bilenok, olary ateist edip bilenok, agnostik edip bilenok. Ana şeytanyň inhalamayan nemesi şol. Çünkü nämeden gelse olaryň paýyny berip dur çünkü olar. Seret Nuraga okayan adam hiç wagt men okudum hemme zady bilýän diýen ok. Ne bu agnostik söz men hemme zady bilýän diýen. Okayan adam imswer şonu. Beni bilýän diýen ok. Bilýän adam güýçli mollalar ama aýtýan men hemme zady bile mok diýen aparat. Hiçtat bile mok diýen. Sen dünýäň wara şu ilmi, şu dünýäň ilmi, internet ilmler wa bolin we agnostik ýokardan aşağı gaýdypdyr, aşagdan ýokary ýokdärler. Görýän. Şoň üçin wara birazajyk bilimiňi güýçlendirsen agnostik şeytan ýeňersiň o sen o men ananýan şonu wara. Güýçlendirsen ýa-ni norde diýip mara sen dostum şol agnostik kingil şol näme? Men Türkçe okudum diýär, olam şu Wahabi ýolda ýörýän. Oturan diýdiňiz estide geplemäň o siýasat menene ýalan dünýä. İkiniz de men diýäňe sen näme üçin onda sen agnostik tupoy diýilmeýän askatlaýat etme. Ýalda diýilmeýän sen o söz tupoy diýip agnostik men sana söwün gurlamak sen näme üçin diýin üýtgetdi. Meňe gowunmetkä düşünjesini, ilmyna, özlerini östiripdirler, ýetişdiripdirler, öwrenipdirler. Näme üçin beýdiýän? Normal bolan. Askatlaýat etmän gurla. Ýöne abişni gurlaş, o södüň ters gelýär, söwüp başlaýan. Gerekkä abişni gurlaşy ber abişni. Yine agnostik, yine bir zada diýen seniň islam dininiň adamlar goýunlaşdyrýanlygy barada bir zada aýtjak we şonuň esasynda sen islam dinini ýigrenýän bolmagy mümkin. Menem musulman, mene goýunlar, näme üçin meni gaýrat tutýan talip musulmanan ha goýunlaşmandyr ha. Ine bulanlarda aň düşünje ýetikli. Sen wara 3 ýaşdan çüýrü görüp bar nemäni bir karjyna salýan wara. 3 ýaşdan badyr ha o hemme ýerde de bar. Ýöne bir de musulman, bir de goýunlar, Hudaýa şükür. Sen bu siýasatda muň esasy nemesi agnostik siyasi fikirlerde tanıştık ve köp İslami döwletleriň goýunlaşdyrylyp we şu taýlarda diktatura bolup görünýär da gahar edip görbi. Meňem gaharym gelýän o. Ýöne menem musulmana. Men näme üçin ony ýal bolmandyryň o diýen adamdan ýal bolmandyryň onu. Ol özüňe bagly biraz göstermek özüňe.
ergelemek. Şoň üçin ýalňyş düşünýän wara. Oň üçin islamy ýygranıp görme ho. Oň üçin islam münakerdal adamlaryň Netip bolsagam ikinci partda dowam eder tagam. Menem işe gitmeli. Habarlaşalım. Gerda Hudaý Ne deyin men agnostik öldürselerim ha men öldürselerim şu damama bara bıçak dirap soýsalaram men ýöne dinim çalışmaýan şu İslam dinim. Kur'an oku, Kur'an. Dinim salçak diýmekden Kur'an okan. Ey musulman ümmeti. Kur'an okuýar elhamdülillah Kur'an okuýan seni öwretmeseň ama Kur'andaky hemme zatlar men sana aýdywam beren adden gel men sana öwretip beren. Kur'an näçe wagtda inen, näýlek gelen hemme zat men sana düşünip içinde. Onu sen ma öwretme gitti oka sen oka ilk goje dip oka. Sen Kur'an oku dip näme goşlan Kur'an sen bilen o Kur'an näme bolupdyn arasynda bir sözler alýanda gurlaýan. Mysal üçin Kur'anyň ýekiji aýatyny aýtyp şotaýsyny halamadyň näme mysal üçin? O bilen ok gatdan hiç sinema o ýöne bir gerek gelýärden okuýada daimandam reklam etdiýe gep oturdy. Efire gelmenin sebebi daima reklam etmek. Bittiňe sen özüň adam çekilmersiň men saňa aýdyn. İdil otursunlar musulman bolmasam da bara. Olmaz sanak aýaty. İzini üzmen aýtyp berjegim bilen. Ýöne men şuwat islam ok. İşe gitip barýan. Siz okan. Musulman däl. Siz okan Kur'any. Maňa gerek däl, size gerek. Siz musulmanmy diýen. Onu bize oku diýip maslahat bermen gerek ýok, biz özümiz okap ýoruz. Onu okan bilmän görülmekem. Okan bilen okan. Aýtmaňdy da bilýär. Biz musulman. Ýöne sen oku. Okudy dogry düşün, ýalňyş düşün. Yo, gerek bolsa okusun näi özi bilsin. O gerek bolsa oku, gerek bolmasa ýagdaýyňa goýnam öýle ýalňyşyna geçýini. Böyle işiniz udaçy. Mor agnostik. Gayret edip tipoylum dedim gayret etdik sen tipoymun onu söyledin. Davay udaçy. Ey mu ayran. Nada senin ýem. Evet, ýekejim agnostik erkekliň ýoklugy şol. Şol olanlar sana stil hormatlyk etmeli. Yo, men aýtmam, aýtmam. Nuraga ýekejim seret bu erkeklik däl bir ikiliňň arasynda söwmek, eje söwmek arnamys diýen zat ýok olardy, güjükli borda. Yo, tiýagat men diýdim, men tiýagat men diýdim, ol tikaduna zat düşündir bilmeýän sen o. Olar tikaduna näçe aýtsam düşündir bilmeýän. O, birazajyk sile hormat bilen gepleşip bolýar. Men şonu isleýän geljekki demokratik döwletde dine hormat goýmasaňam adamyň mertebesine hormat goý gepleşmegi başar. Biziňem nerwimiz oýnaýarlar, töhmetler, matýalar, ýene detýärler. Bizim kyn ýolunu etjäs ýona. Kowa gapsaçyk gidem. Menem mundan saňyz bar, oturup käwat dogrudan men käwat kapasy ýana şonu goýmaly zat. Bidem özümizde içimizden diýär. Ya cuma namazyny edemizde diýär şu ne goýjak şunu diýär, şonu ýalak etjek gäle diýär. Soňonyň ýene şeytan bir gapdylan agyzdan akgatça. Toýst sile hormatly başarjagmydan ýan. Yani diskussiýa bolsun ýöne beýdip söwüşip däl. Yani netijede biz näme saňa ýagşylyk etmesliýäsa, saňa ýagşylyk niýetimiz yani şo ýoluň soňy gowy däl diýär. Onun näme ananmasa bor janyň sag bolsun, ana dowlatyň bilen bolýar orda aýyn tamamla. Jahannamiň düýüne gitdiýmel orda. Ben oňdan. Yani uruş gurlap soňundan dik ýandadan gorong. O hakykati dine düşünýän bolsa, näme namaz okap ýören adam olar ýa-da agzyndan çykarmaýar sebaby. Oňa wahab de ýankyň bilýärmi? Uýana Gurhanda gineme de geçýär bir aýat geçýär. Nämeleň ýürekler mühürlenenler olar hiç kim açyp bilmeýär diýär ondan soň. Bilýärmi şol aýat? Mühürlenenden gün açyp. Bizemin ýa Kur'an okan adamlar hükmünde son bilemiz son. O sen yüreğini Allah mühürläpdir. Biz näde başaly? Yani Allah Taala sen yüreğini mühürlän olsa peçatlan sen şoňa gynan gaýtam. Yani bir var älemleriň esi seni mühürläpdir wara. Özüme de häzir var Joe Biden jaňyşy Trump jaňyşy honnon wär bolarsa ka koýtawry ýurdun prezidenti la ýok.
Neme agnostik o yalkımlı salamaycan zat dip Trump video çekse de hazır. Hondan ver olup köçäsi man edersin bu. Öz äleminiň ýesine bir wagtlar azan okapsyň zat edipsiň bugun ol senden ýüde urupdyr. Sen ondan näl? Ol senden urupdyr. Sen towet gaýtanmara. Towet da ýalňyşyňa düşünjek bol. Näme etdim kan beýle diýip. Allah'can bizi bir ayırmasın ey bilem oy başkalarına ol mene özümdür. Allah'can bizi bir ayırmasın o. Esas şu. Diýenler o näme diýjek başga aýpar da. Many benim Bizi çykarmam da sağ ol. Sağolun ey daňat gitdiýmende de ýatsa oğlundur sağ ol. Hemmeňe minnettar gelende de Allah ýalkasyn pikiriňizi aýtdyňyz. Alajak syla format ýitiren ýerimiz bar bolsa günämiz geçin. Bizim adam neticede. Boronno sağlygyňyz hemmeňiz janyňyz sağ bolsun. Sağlypda görüşelim. Ýa fikir näçe saat bolup gitdi.